Salam mehriman dogunlar. Salam edi dilleşler. Giýçäsi kadırdan tomoşaçylar. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Bugün adatdan naşary, plandan naşary dünýä türkmenleriniň şeýle-de hak bileşiginiň metbuat organy bolan Türkmenim kanalynaky gün ýaýlymyda başlaýas. Bilşiňiz ýaly bugün Türkiýe wagty bilen saat 22:30-da biziň ýene bir gün ýaýlymyz bar. Olam Türkmenistandan hereket edýän, Türkmenistandan çykyş edýän blogger Şatlyk Şyhybyň şu Istanbuldaky wakalar bilen balanşykly men halk köpçüligine ýetirjek faktlanma, şol faktlary eger sizem hakykat üçin göreşýän bolsaňyz sözüňizde durun. Şo faktlary halka ýetirelim. Netijäni, karary halk bersin, halk emin agda bolsun. Şol gün ýaýlyma eger isleýän bolsalar, garşydaş toparlaram gelsin, medeni bir görnüşde oturup pikir alşaly diýdiler. Indi men şol 22:30 boljak gün ýaýlymyň bildirisini goýdum. Ýöne şol gün ýaýlymyň bildirisini goýamdan soň käbir watandaşlardan näýlelikler gelip gowuşdy. İnha näme üçin siz şol şatlygy kanalla reklam edýäňiz diýip. Elbetde şatlygyň reklamasyny edýän bizler şatlygy bir öz kanalymyzyň reytingi üçin ýa bir özümizi PR etmek üçin ulanamyza. Muny ulanýanlar bar. Şoň üçin bular ýaly gurrunlygyňyzy şol adamlar bilen etmeňizi men aýyş edýän. Media, metbuat, pres işi bir mesele hemme taraplayın bakmak, garamak, seljermäge çalışmak, şo taýdan hakykaty, dogrusyny, ýalňyşyny hemmesini tapyp halka hödürlemek. Soňky karary halk vermeli. Media, metbuat işinde bolmalsa şeýle. Ya ondan başga belli bir şahsiýetleň bekwitleri üçin iş alyp barýan kanallar, metbuat organlary, media gurulmalary bar. Belli bir propaganda, belli bir syýasata göre olar öz ramkalaryny, öz bekwitlerine göre öz formatlaryna berýärler maglumatlary. Olaram özüçe özüniň köýüni dogry etjek bolýar. Ýöne hakykaty hiç kim ýumorlap, üýtgedip, boýap, renkläp bilenok. Şoň üçin biz awşamky planlanan gün ýaýrymy bilen çakışmasyny diýip şu gün has ir wagtda tejribeli garajdan aktivisti şeýle-de onlarça ýyldan bäri habarçy bolup hem bir tarapdan aktivistlik, beýleki tarapdan hem Türkmenistanyň hakykatlaryny bütün dünýäge ýetirip gelýän tejribeli biziň aktivistimiz, habarçymyz bar, Rozoway. Şu gün Rozowaýyň özüm Istanbulda. Şoň üçin şu gün Rozowaýyň taryhy tejribelerinden peýdalanmak isleýäs. Istanbulda bolan wakalara, şeýle-de şol wakalaryň dowamyndaky ýagdaýlara Istanbuldan Rozoway nähili baka berýän, nähili garaýan, nähili görýär, şonu biz halk köpçüligine ýetirmek istedik. Rozoway, Türkmenim kanalyna hoş geldin. Hoş gördük diyorlar. Ine näme üçin Rozoway? Rozoway diňe bir tejribeli garajdan aktivistiden, diňe bir habarçydan. Rozoway şol wagtyň özünde aktivist hökümünde Türkmenistanyň diktatorlaryň ýalýaglaryndan, diktatorlaryň hüjümçülerinden aktivist, habarçy hökümünde, jurnalist hökümünde, metbuat işgär hökümünde iň aýylganç, ziýan çeken sanlyca watandaşlarymyzyň biri. Şoň üçin biz bärde käbir kanallarň edişi ýaly yalan propaganda bilen pida ýasajak bolamyz.
Bärde biz sizin bilen hakikatlary paýlaşýar. Şoň üçin şuň Rozwaýyň gyzyllan gymmatly garaýşlaryny biz türkmen halkyna ýetirmek istedik. Şoň üçin häzir soraglara geçmezden öň şu taýda bizim tomoşaçylarymyz, tesvirçilerimiz bilen bir salamlaşyp aljak. Galaxy. Salamu alaykum Döwlet aga. Salamu alaykum Galaxy. Salamu alaykum iyleşler, tesvirçiler, tomoşaçylar. Şeýlede köp wagtdan bäri bizim efirlerimize gelip bilmeýän Iosif Stalin lakamly bir tesvirçimiz bar. Senem hoş geldin. Iosif Stalin tesvirçimiz Türkiýede bolan wakalary bize sapak bolmaly. We şol sebäpden bizde edil şol bir şekilde jogap bermeli. Ýagny İstanbul'a bolup geçen wakalar bize sapak bolmaly. Bizim şoňa göre jogap bermeli. Şol işlere diýe Iosif. Garajoğlan Türkmen ýazýar. Assalamu alaykum mehriban illeşler. Döwlet Rozwaý işiňiz ileri sag bol, hemmämize bilýär kasyn. Ýene bir tesvirçimiz bar ştaýda. Oňam salamyny jogapsyz goýmaly. Bay Kabanniye. Assalamu alaykum Döwlet aga. Salam illeşim mehriban gardaşym. Sag bolun. Inni biz häzir temamyza geçmeden ogul şu İstanbul'da bolup geçen wakalary bilen umuman oppozisiýa Türkmenistanyň siýasaty bilen baglanyşykly, global siýasat bilen baglanyşykly bir neme bar, degişme bar. Şol degişmäni men size gurrun berjek bolýar. Inni aýy diýe iş gözläp berdi. Ondan aýy diýerler, sen niýeler git şol tokoýdan iş tapýan, plan tokoýa git diýerler. Ondan aýy ýanky tokoýa barýar bolyn, şol iş üçin ýüz tutmaly, iş tapylýan, gözlenýän şol edara barýar bolyn. Aýy diýerler, aýy üçin iş ýok. Ýöne towşan üçin iş bar. Sen towşanyň roluna bolsaň iş bar diýerler. Onun o nähili bolýar diýe, bu diýe men aýa diýe, men nädip towşan bolaýyn diýe, bu diýe tebigatyň kanunyna logika ters dälmi diýe. Ol oturanamay diýe, isteseň diýe şol iş diýe. İstemesen başka iş. Özüň bilýän, gödül göňüň bilýän diýe. Ondan ýanky aýy görgüli biçare, çaresiz näçegini bilen ok radylaşýar. Towşanyň roluna, aýy towşanyň roluna bolmaga radylaşýar. Mejbur bolýar. Sebäbi şol durmuş şertleri, şo wagtky şertler şoňa şonu mejbur edýär. Soň aýy towşan bolup işlemäge başlaýar. Günleriň birinde aýy towşana gawat edýär. Ondan salamlaşýar, sen kim diýe? Towşan aýdýar, men aýy diýe. Aýam aýdýar, o nähili sen aýy bolýan diýe. Aýy men aýna seret diýe, men niýe? Sen towşan niýe? Towşan aýdýar, çykar görköz dokumentiniň kagyzyny diýe. Aýy çykaryp görköz diýe, aýyň dokumentinde towşan diýip ýazylýar. Towşanam öz dokumentini görköz diýe, towşanyň dokumentinde şahadatnamasyna aýy diýip ýazylýar. Inni diýe, gördüňmi diýe kimin kimdigini diýe. Aýy nädem düşünüp bilen ok ýagdaýa. Ondan sehel salym geçmenke barlyk gelýär. Barlyk gelýär, ondan şu barlykçylar her kimin arzy şikaýetini diňleýär. Bu aýy arzy şikaýet edip başlaýar ýanky barlykçylara. Men niýe aýy bolýyn, niýe meni towşan etdiler diýe. O towşana maýa dipdirler diýe. Ay men mundan närazy, siz diýe tebigatyň kanunyna garşy manyňyzda adalat ýok diýip diýip näýlelik bildirýär. Ay. Ondan ol derňe toparamay diýe, bolýar diýe. Çağır şol şikaýet edýän adamlaryny diýe. Kimem bolsa gelýärler. Aýa diýe, aýy diýe çykar diýe dokumentin görköz diýe. Ondan aýy çıkaryp görköz diýe bolyn, aýyň dokumentinde towşan diýip ýazylýar. Indi towşan niýe senem görkezan dokumentin näme diýe?
Onun 10 dokumentine aýdy diýip ýazyldy. Şol derňew komissiýasynyň başlygy aýdýar. Kagazda näme ýazylan bolsa şol diýer. Sen näme diýseň diýiber diýer. Kagazda näme ýazylan bolsa şol diýer. Inha mehrumandy onlar. Şu aslında orsaň var degişmesi şu. Bu orsadan dinleýänsiňiz birazajyk ütköşügräm bolup biler sebäbi ýadymda galyndan görä men o diýen bir orsa gürläp bilip öpdede däl şoň üçin düşünşümden şundan many çykarşymdan size sapap bolar, size ilham bolar, belki ýol görkezler, hakykaty görkezler diýip paýlaşdym. Inni söz nowatyny men Rozwaýa beresim gelýär. Rozwaý İstanbul'da yeňişki adamlykmy? Şu gatugly yeňiş boldy, şu gatugly taryhy waka boldy. Inha biz şulary gaty erwed edip tuttuk. Ay inni biz bolary plan suwda berers, eýders, beýders diýilip häzir inni şol İstanbul'daky wakalarda göýberilen ýalňyşlyklaň şu taýda aýdylan öňünden soňundan we şol ýerde aýdylan ýalanlaň üstüni inni başga PR-lar bilen, başga ýalan propagandalar bilen ýapjak bolýan ýaly görýärler, şoňa şeýle baha berýärler. Sen pikiriň näme diýip menden sorasalar, men pikirimem ýok, hiç adam diýemok, ana hemme zat göze görünüp dur diýen. Ýöne men şu taýda tejribeli bir hakyky aktivist hökümünde sen pikiriň alasym gelýär. Sebäbi bu meýdançada özüne aktivist, lider plan diýip görenler owalky ade ýokary çynly jenaýatkarlar. Jenaýatkarlardan siz aktivist, opozisiýa, lider ýa bu ýatap bilen zok. Haramzadadan ýaşyzada ýatap bilen zok. Gaýtalamakdan men ýadadym. Ýöne siz şu kejirlikden ýadaňyz zok. Hakykaty düşünmejek bolup ayak tepip dursunuz. Inni Rozwaý yeňişki adamlykmy? Diktatorlyga garşy. Yeňiş şeýle gadanylýarmy? Söz sende. Ozary bilen döwlet ildeşlerimizin hemmesine şu göpleşe gat dinleýärler hemmesine assalamu alaykum bolsun. Ýaşuly ýaş kiçi. İkinciden hem indi şu esas meselemize gelsek bu gözekki İstanbul'da yine geçirilen bu protesto yürüyüşü konsolun önünde ozalkısından bir tapaat bolmadı. Gaytan beter şu ozalkısından hem has yine beter bir tarih vaka girecek bir protesto diýeni oldu da. O protesto del yönü beter tarih vaka girecek. 19. iyulda olan protesto sen vardın. Şu polisiýa merkezine tutulanlarda soň gidip deňiz kenaryna galan bir näçe adam bilen bile sen özüň çykyş etdiň. Inha şu men arkamdaky surat, taryhy surat, şulaň öňünde sen çykyş edip duran suratyň amma. Şu 19. iyullaky synaşyk bilen şu edekini deňeşdir. Şoňdan başlasak döwlet çomakalym şol özleri inha şol özlerini lider görkezjek bolýan ondan soň şol Ýewropanyň daşar döwletlerinde özünde ýörete bir Kahraman fabrikasynyň bir eýesi bar, uly eýesi. Şonuň özü bar. Inha şu taga İstanbul'a gelip hatda ýaňy ýakynda saňa da şu makal ekranda saňa da aýdaýyn o. Yüzüňe seredi waýtdan o dost yüzedir, düşman ýyzedir diýipdirler. O hajatxana diýip durup öňden ahyra bagyryp duran bir ýaşlymyz bar 3 harply. Opak ýerem ahyrynda şu programa ýene geldi hajatxana. O men sana şu döwürlere maýdantym. Bular öwürler, çöwürler, öňü soňu geler ştak o. Yüzleşmek soňunda kaljak bular diýip men öňe maýdypdym da. O ýuwaş gelýärler, gelsin hajatxana bolsun, o banya olsun, başka bir näme olsun, her kimin kanal ol mesele onda da ýöne bir ara gelip bular hemmemiz bir ara gelip düşünşmejik süreç içerisinde götüboklu üçin hajatxana. O tapagy üçin hajatxana. Sebäbi oğlum ýoluna sor, organ ýoluna sor diýen. Olar awa bolýar da. Gerek däme diýen indi. Onu sen özüň jogap berersiň da.
Yönü men diýjek bolýan zadym, şol döwürde, şol 19-njy iýulda şonda da sen özüňize hatda men şo arkaňdaky şu fotoğrafta men özüm video çekip gürläp duran mahalym gaýtaryp iýerdim. Şonu size goýberdim. O Türkmenistan Kronikasyna goýberdim. Şonu şo taýda ady bellisi adamlar bardy. Meselem sanasan şo taýda bütün ählisini sanasan 40-a ýeten ýok şu adamlar oturan. O hiç aýs 40-a bile ýeten ýok. Ýöne Hudadan korkman hiçbir türlü hiçbir zatı nimetmedilerden inha dedi o bizim kahramanlarımız inha bizim kıyızlarımız yegöllerimiz de başladı bir yere o bundan gowrak Türkmenlerimiz anha protesto etdiğine çıktılar de o yalan gürlep hiç Hudadan korkmadım bunu. Şu vakti inha şol Murat Kurbanov'un özem şonu o paddeşke verip o patricdad etti. Kanada'daki Muhammed Düyeci'nin özüm patricdad etdi. O yönü menin canımın yanan yeri o men özüm şolarla birlikte şol proteste boljak bolan günü proteste diýen zat hiç hili bolmady. Men onu açyk öňemäýdypdym. Şu köçede yeke çöple aldylar. Bu eltip şol Bakırköy polis karakoluna götürdüler. Yeşilköýüň nämesinde uçaskasında Yöne esasy mesele şu wagt şu ýere düşen adam sany ýalňyşmasam 60-70 töwerek adam bardy. Şonda da şu ýerde şu pakirler öňemäýdypdym. Barysy ruhdan düşdi. Hudadan näme etjeklerini bilmedi. Yani hatda şu az hiç Hudadan gorkan ýok. Şu Muhammed Düyeci'nin özü aýtsyn, özüne näçe gezek jaň etdiler şu öz adamlary. Biz size gidin diýip aýtmadyk dedi. Saparıklymam, halmıra söýünem, başgasy proteste biz size konsulun önüne barın diýmedik dedi. Ozalar barın proteste edin dedi. Ondan sonra biz size barın diýmedik dedi. Yine birinci gezek şu taýda adamları bir oda ittiler. Şu otda şoň içinden Hudadan yalvarıp durarlar, Allah'dan dile gedip durarlar. Şu taýdan çyksak, şu taýdan çykybilsek boldy diýip o dile gedip durdular. Belki Allah'can gülüp bakandır üstünden herkesin de. O çıktılar. O ne boldy? Şu karakolda bar olanın yarısından köpüsü gitti toza. Biz yok bunun içinde dedi. Çekildi gitti bari. Hani ondan hem geçtik. O birinci yalanı buların. İkinci bir profilaktik yalanı buların yine şu taýda yüze çıktı. Näme dediler? Biz dedi ähli nämeden ruhsat aldık dedi. Olam haýsy bir dernek Türkistan derneğiymiş. Bizim milleti Türkmen olan o aslı milleti Türkmen olan Özbekistan'ın raýaty o sakallı o inimiz Cuma Sapar. Arkada dinden kartada näme görkezler düşündüren ol ya. Bize dini İslamiyet gerek değil. Bizim dini İslamiyetimizi özümüze yetik. Türkmenin halkının özünün dini İslamiyeti var. Şoňa yetik. Siyasi propagandanın içine dini İslamiyet karmaya gerek yok. Bu bir. İki. Cuma Sapar. Özbekistan'ın raýaty. Milleti, kökeni Türkmen, Özbekistan'ın raýaty. Bu türkü derneklerin dine türkü dernek değil. Türkiye'de bar olan, İstanbul'da bar olan ähli derneklerin ählisi hem siyasi Türkiye'nin anayasasına yani Türkiye Cumhuriyeti'nin konstitüsyon kanununa göre derneklerin özlerinin yerine getirmeli borçları kanun esasında siyasi kanunlara ve siyasi propagandalara karışmamazlık ve siyasattan daşarı şol derneklere üye olan yani agza olan ya da şu derneklerin şu dernek haýsy milletten olsa şu milletin öz raýatlaryny gorap biljek veya gorama olaryň hak hukuklaryny talap etmäge hemayet edip bilen dernek ol. Derneğin asıl nämesi şu. Derneğin yol başçısı näme diýdi? Onda çıkış edende bize näme gerek değil, buyruk gerek değil diýdi. O näl buyruk gerek değilmiş? Buyruk çünkü siz alıp bileniz yok. Bir, buyruk almak için. Bular ýaly. Sen daşar Türkiýanyň derneği olup sana daşar ýurtly Türkmenistan'ın ruhsat. Buyruk derler ruhsat. Ruhsat. Türkmenistan'ın yöret raýatlary gelip sana sığınıp senden hemayat soran olsa sen şolsan da şoların sadece dine olaryň isteklerini näme istendiğini dinlep sen şonu yukarı vekillere yani yukarıdaki vezifede oturun. Türkiye Daşary İşler Ministri var,
Türkiye İçeri İşler Ministri var. İstanbul Büyükşehir valisi var. Velayet valisi yani hakim diyorlar da velayet hakimi. O Garaskoy hakim diyorlar bizde yani Büyükşehir Belediye hakimi var. Ondan sonra siz şunu plus ondan hem geçip siz şol protestan nerede geçirecek olsanız şol etrafı mesela Yeşilköy nerede geçti? Bakırköy. Bakırköy adliyesine Bakırköy yani belediyesi var. Etraf hakimliği. Şol etraf hakimliğinden hem ruhsat alandan son ondan son onda da ona herhangi bir hiç şeyle nemanın katışmamazlığı sebepli derinin katışmamazlığı sebepli dine rayatları şöyle yönlendirip bilyen. Dine rayatların özünü şöyle yönlendirip bilyen. O yere baranda ne oldu? Bir televizyon kanalın birisi mikrofon tuttu. Yok bizde buyruk yok dedi. Bunlar ne dedi? Biz yani yönetti hem hekimden neme aldık, ruhsat aldık. Yine 1. nemede hükman yürüyüş edecektiydi. Ne oldu bu yürüyüş şimdi? Bu yine tarihe girdi. Bu maskaraçılık katı erivet huda saklasın yani. Rozvay, psikologiyada diye bir adam hemişe yalan söylep yürse şo diye öz yalanına ilki bilen özü inanýar diye. Soňon töwregine kilerem diye ýöne şo yalan söylep berse şoň yalanna inanýar diye. Ondan serediyenler hem şoň yalanna inanýar. Diňe bir öz töwregine kiler dälle. Bular ne öwrenşdi yalan söylemäge, jypdyrmagy öwrenşdi. Şoň üçin hasap soraýanam ýok. Hudaý wurýa, büdürediýä, her hile edip siltak görýär, galtak görýär, biri bilen söwüşdirip, uruşdyryp görýär. Şonda da bularmyndan tapa galanyr. Düşünesi gelen Keçirlik edýär. Düşünesi gelen yok. Ýöne şonuň özleriniň ýöreýti adamlary bardy. Gipnazir detdiler olary. Gerekli öz daş töwreni toplajak adamlaryny gipnazir detdiler de olara bir zatlar söz berdiler. Ya gelecekde bizim internette azacık kemçilikleri yüze çıkotyor ildeşler bağışlarsınız hemmenizden ötünç sorayaz. Şonun için kän gen görmän o. Ulan devam et. Ben tesir koydum. Ha o devam ediyor. Şonun için o şonda ýanky ýerden aýt galan ýerden aýtsak şonun için şol gipnazir dedilen bir näçe ildeşlerimiz var şolaryň töweregine de. Men şolaryň özlerini ozalam aýtdym. Özlerine yüz yüze gelip aýdam ýok. Ýöne şu efirde aýdyp ýöründe. Men bu işler eýem nereden baksan 99'dan beri bu işin içerisinde o hükümetle ölüme öyle geldim hatta öldürdüler hep ikisini men hiç bu işten boyun çökürmezsem bunlar hali başına düşeni gören yok. Bunlar şu gezekki nämede sadece başına bir näme düştü. O köşede gördün özün köşede top tepenyalı deptiler tutup. O top tepenyalı. Onu da yörete konsulun özü seredin şutaydı. Konsolosluğun işgärleri özleri konsolosluğunun çäginden territoriýasyna çıkıp alan däldir. Yörite özlerine değişti olan adamları olara ählisi şutaydı kommersiýa biznes eden kargo işgärleri o men bunu öňe aýdypdym 20-30 sana adam yörite hökümeti işleyen bar diýip öňkü bir gepleşigimde ene bu gezek suwut boldy gör şolary şutaydı. Şu protesta baran raýatlara karşı bunları bir devletin vatandaşını yani raýata karşı ve onların can hem mal güvenliklerine hop salıp bilecek soğuk yaraglı söveşi döretmeye soğuk yaraglı yani halodna ruju diýerler de Cinayet Kodeksinde soğuk yaraglı söveşi döretmeye bahset edinip iki taraflayın cinayet işini işlediler. İki taraflayın. Bu dine konsulluktan eğer söz alacak olsan 20-30 yıllap bunlar cinayet işine edip ören. 20-30 yıllap. Bunun asıl sebebi dine konsulluk der. Bu yerde halkı şotoya hüşkürüp sürellerle birlikte ettiler. Bir zat kazanıp bildiler mi? Görkezin. Gayta maskara oldunuzlar. Bıçaklı salıştırdınızlar. Abi bir yerini çıkar içeri eltip onu Huda saklasın. Onun hali sağlığının sonu ne olacak belli değil. Öz dili bilen ayrı. Beni katervet urdular.
O dövdüler, kameraları öçürdüler. Hani suudet. Ene cinayet işi bu. Cinayet işi. Cinayet işini konsulun içinde edildi. Bir. İki. Cinayet işi konsulun daşından yürüte şol proteste diye. Özara yani öz arasında biz şotayda öz arzımızı şikayetimiz aytmak için bardık diye fikir edecek olup özlerini şeyle koruyacak olur öyle. Ama iki tarafla cinayet işini amalaştırdılar. Bir, cinayet işini amalaştırdılar içerisinde Hut Murat Kurbanov'un özü var. İki, Muhammed Düyeci'nin özü var. Bunlara inanıp baranlarım şotayda bunların kurbanı oldu. Hadi ben bundan geçtim. Indi men şotayda benim en esası beni kızıklandıran zatın biri şunu onat bir yattan çıkarmam. Şol konsulluğun eşkerleri yani şol İstanbul Türkiye'deki bütün konsolosluğların nemesi Murat Seyit Muratov şol Seyit Mehmetov şol özünün beren nemesinde yüzlernamasında yani Türkiye'nin İçeri İşler Ministerliğine değişik olan şu Bakırköy nemesinde. Şotayda şu Rozbay bağışlasıydın öyle. Men şutayda bir düşünmedik biz burada ama Murat Akmehmetov baş konsullu değil mi? Murat Seyit Mehmetov mi kim şu? Su içen bağışlar size? Yok ol şol neme wagtynda ömrüzok arlanıp Türkmenistan'a akidilen wagtynda baş konsul Murat Akmehmetov değilmidi? Bu başka Murat mı? Yok şu Murat Akmehmetov bu. Bu yöne şol senin nemede görkezende Murat Seyit Mehmetov mi? Seyit Muratov mu? Kim ol? Bu belki İstanbul'un konsuludur. Baş konsullarlar. Ben bilem yok hazır. Vuradım yanlışmasam şu İstanbul'un olmaga mümkün. Ben barıp yüz tutu görem yok. Ben havarım yok. İstanbul'un konsulu. Baş konsul ön Murat Akmehmetov eger ütkömet bolsun. Yalan gürlememe gerek yok. Yöne benim açık olan zadım. Şu tayda bellemeli zat o zaman yadına düşen olsa hazır yavaş yavaş üstüne gelecek Ömürak'tan alayım. Mesela yani yadına düşen olsa Kaka Murat Kıdır yörete şutap yığınak geçirmeye geldi. O protest etmeyem gelmedi. O bunu şol mecide köy siyasi gaçwatalga üçün bir bakana gerek. Bir da edenini görkezmelipdirler. Ne için bolya ne için gerek olsa bile geliyor satıp gidiyor. Özü sat diye hemme kişini ondan sonra öz bokunu şu viski içip sıçıp yatırka bokunu arasalan atacan kalanlar var. Son özünü halas eden çemen öre ve beyleki adamlara hizmet bilmedi eşek yağlı ana şolara son töhmet atdı. Mesela o yerde Boklu Murat diysen şoňa öz adyn tutmasana on hakika ol adı hak eden o var. Men şoňa bara hazır doğrusuna sebep diňe şoňa del barysına bara näme at diýsem az ýöne men birazajyk medeni seviyemi yani medeni derecemi birazrak tutayın diýjek bolýanda. Maňa gelişen yok. Yoksa men olara aýtjak atlarym, sözlerim ulanjak kelimelerim hem hemmesi meniň özümde ýetik. Ýöne meniň aýtjak bolanym adamlary o itten beter edip adamları yani Türkler galyana getiriyor diye de bunlar olsa gaz verip adamları kuşkurup bir ve nemeni paylaşıp bilmem ahırında bu yerde bu ullakan bir cinayet işin üstünü başaracak oldular. Ullakan cinayet işi. Önkü garaloğuçu o tecrübeli bu temalarda. O Türkmenistan'da cinayet edip edilen cinayetleri yapıp yumarlap öğrenen. Bunlardan bir karaloçu olsun ol biliyor onu karaloçu neymiş ederler. Hadi ondan geçti karaloçunun yanındaki şu ozal bile bağırıp duran hacethane derdiğim son hacethane gelen o şutak gelen onun öz ama öz dili öz etti. Men Aşgabat'ta bakalım o ulu holdinglerin bartı o doğru Bart holdingleri kim bilen kurdu? Ben yeni amaydan kim bilen kurdum? Holdingi kurmak için pulu nereden aldınız? Kim bilen bile ortak oldunuz, ortak diye bir araya gelip holding ettiniz. %neçe% senin yanında gitti. Neyse holding elinden alındı. Pulu niye kaçırdınız? Kim aydan bunu? Kim aydan? Murat Kurbanov aydan. Murat Kurbanov filan men seni yüzleştireyim. Hazır tema Murat Kurbanov'dan
İstanbul'daki wakalara syn bereli. Men şoňa getir oty. Şu Murat Gurbanow geldi dermiş da. Geldi der mi öňüne düşüp? Geldi mi gelmedi mi? Yo gelende näme? Biz Dur, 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 aramızda düşüştük Dur Murat geldi. Gurbanow bilen. Evet, dur Murat geldi. Gurbanow bilen problema yok. Murat Gurbanow'y o beýleki boklular bilen garışdyrmalylar. Murat Gurbanow olary men gana olardan aýratyn adam. Dur. Geldi mi şu yaşlışta? Gelende hawa Geldi. Gelende näme? Şu protestede nerede oldu şu yaşlı? Nerede oldu şu yaşlı? Ne için şu konsolosluğa, ne için Türk polisi? Şonu hissat demede yöneke rayetler içeri alıp gitti. Ne mi sebepten? Sebebi konsulxana beren arzasynda Murat Gurbanow'un ady, familiýasy ýalňyş ýazylan. Ýalňyş ýazylan. Ne için yanlış yazılan? Ýalňyş ýazylan. U Murat Gurbanow W bilen YKJW bilen ýazylan. Murat Gurbanow. Dine atlanmış ortada yanlış gitti mi? Şonun için almadılar diyecek olyan ki. Şonun için içeri almadılar diyecek mi? Ben ondan şüphelenýän. Men şüphelenmok. Murat Gurbanow'dan men şüphelenmok. Murat Gurbanowy padvadi edenlerden. Murat Gurbanowy duzuğa düşürjek bolurlar. Murat Gurbanowy satjak bolurlar. Bu adamlar näle adamlar Murat Gurbanowyň töweregine näkiler. Murat Gurbanow 5 manat berse, beýlekisi 5,5 manat berse, kim pul berse şoňa satýan adamlar bular. Murat Gurbanow şu hakikatlary biz düşünürip bilemzok. Men Murat Gurbanow düşünmegimiň iň esasy sebebi Murat Gurbanow hakikaty düşündirmek üçin. Murat Gurbanow diýilen adam ýönekay adam sensey bolup bilen o. Bilen? Murat Gurbanow öňünden soňuna hakikaty düşünüp biljek adam. Murat Gurbanow halka peýdaly bolup biljek adam. Töweregine näkiler, mümkin näl abrabotka, musor abrabotkada da mümkin näl töweregine näkiler. Döwletcan. Ben sana Murat Gurbanow istat diýme? Gerek bolsa ýüzleşdireýin men seni şu ekranyna. Dur. Men bu işin içerisine girdim, indi meniň öňüm bölme. Bölersin sana da kızarın. Sana da kızarın. Ne için kızarın? Men şu taýda diňe Murat'tan başkası bir gelse bile. Bar düýejin gelsin. Bar başkası gelsin. Ne için şol düşen halkyň öňüne düşüp geldin de sen bile şu takbary bilmedin. Ne için Murat Gurbanow atçak oldular diýdi düýün. Timur Serker'de. Murat Gurbanow atmak yaman ansa Türkiye'de. Sen katı gowy bilýän. Adam öldürmek yaman ansa. Niye näle öldüreceğini de bilirler gerek olsa. Cenayeti näle işleyeceğini. Yöne esas mesele. Murat Gurbanow değil. Esas mesele. Şu taýda yönekay halkın gözünün korkusunu almak. Men Murat Gurbanow'un yüzüne madem. Men Murat Gurbanow Ozorştak Türkiye gelende Dur Sultan bağışlarsınız. Dur Sultan Tağan'ı ölçün deyip. Men can ettim. Özüyle oturan vakal. Öz yanındaki adamlarla can ettim. Şol adama men gürleşeyin. Duşuşalı gürleşeli deydim. Yanında oturan yerinde. Yok men tanama on deydi. Kimliğinde adım aytmadı. Telefona seslen. Men tanama gürleşecekler. Kim bolsam deydi. Gürleşmesin. Hakkı var. Mesele onda değil. Mesele. Beyninde bir zat var olsa. Mesele halka sen öňe düşüp. Halkın öňünde sen özüňe bir dereceye getirecek olsan, halka liderlik derecede görkezecek olsan, onda sen görkez de düş özün şu taktı. Ne için düşmedin? Barıp başka köçeden bir yerden durup reklam yaptınız. Dineyinde Murat değil, sen düyecini getir şu ta. Şola medir, şola real etmese, meni it olup yüreğin men. Men it olup İstanbul'da yürük görkezeyin size. Düyeci gelmeye, düyeciğin maksadı, düyeciğin oynayan rolü adamları gazıştırmak, küşkürmek, otlamak, provokasiya etmek. Başka baş provokatör. Döwletcan. Yaman oňa gelýän adamlar Türkmenistanyň watandaşlaryny odatýarlar. Yine oňa terine bastın. Yine özüň aýtdyň. Yine seret öz agzyndan aýdypdyň. Yine oňa tere bastın sen.
Bundan ozal özleri neyle provokasyon etti? Neyim ki Murat Kurbanov senin bilen ya şu kanalda bağlaşmaya mecbur oldu Murat Kurbanov. Ne mi sebepten? Şu törendekiler özler senin yüzüne gelip bilmeye yüz kalmadı. Yüz kalmadı. Ne mi deydi? Öz etti. Bana devlet eyle diyorlar, devlet beyle deydiler. Benim eyle olsa eyle oldum, beyle olsa beyle oldum deyip adam etti. Şu kanalında etti. Ondan sonra ben deydi. Ben deydi halkın beynine konstruktif dedi mi ne? Rusça bir zat deydi de bağışlarsınız. Ben kendi dilime dönmedi öyleyim. Bir zat bir adam karalacak olsan yörete yukarı stepinde karalaman var ya orta ya has aşağıda yani bu sen ne hemşin eden yok eyledin yok karız diye şeydik diye de politikada şeydik adımların Burmund Seret Mergen Şarif Bayhan siz hemmäňiz hökümet işgärleri. Siz näme üçin gollaman üstünden gülýäňiz utanyň biraz. biz kollar yal bir olsa kollar. Ogrum özüne sordy ya, orrum som özüne sordy ya. Mergencan biz kollar Mergen'e cevap vereyin. Bağışlarsın Mergen'e men cevap vereyin. Mergencan biz hükümetin içerisinde yani sizin kollayan adamlarınız yani hükümetin içerisinde tümümüzü tutsanız bile hükümetin içerisinde bir yerde bir vazifede oturan adam değil. Vazifene bir kenara koy. Hükümet yol başçısının birine bir kulu olup boyun bolu eden adam der biz. Yine siz şu rejime ve rejimin tövrendeki rejim parazlara ya özünüzü elinizle eltip ve tövrendekleri şolara yeniştirmek için siz şoların rejim kulları siz. Yine şu şekilde siz özünüzü biz protesto ettik demediniz. Özünüzü ve özünüzü yani kebir günahsız hiç de düşünmedik rayatları şu sayede canına kastettirmeye maksat edindiniz. Hut konsolosluğun işgallerle bilelikte. Türkmenistan'da edilip duran cinayet işi Türkiye'de de yeni amala aşırıldı. Ben bunda ne için anlattım? Türkmenistan'da insonktu taktikası adamları öldürmek, duran yerinde ortadan yok edip kaldırmak deyip 10, 11, 12 yıllar ben sana devlet şunu radyoda da aydık geldim. Ne etti? Boldu mu? Boldu. Kimin üstünden etti? Yine bu oyunu özleri Türkmenistan'ın öz rayetlerinin üstüne işlediler. Şimdi ne edip özlerini bu oyundan kurtarmak isteyen konsolosluğa? Ne mi diyecek? Bizim öz rayetlerimiz şunlardan bizar olup özleri, öz istekleri bile tutup bizim elimize getirip verdi diyecek olar. Pilyos bundan hem geçtik. Şotayda bıçaklı. Bir neçe bıçaklı. Eğer Huda saklasa birinin bir yerine şu bıçak giren olsa da ya biri aradan çıkan olsa da bunun özünü doldurup bilecek biri var mı? Ha? Hani siz kurtarıp bilecek kendinizde özünüzü kahramanlar kurtarıp bilecek kendiniz. Düyücün yanına akılar. Şu provokasyon ediyenler şolar ögözünü doğru biliyor. Bu provokasyon bunlar bak duyacağım bir zat etken. Duyacağım. Şu taydan seslenen duyacağım. Sen Türkmenistan'da mahalin. Bir gece gündüz Padval'da yattın. Kamp ettin Padval'ında. Seni şu taydan kurtaran Kakamrat Ballı. Katon'u tanıyan sen. Arkandaki ürkücüne dayanma. Katon'u tanıyan. Ne mi poklan içerisinde elin olandan sonra sen çıktın Türkmenistan'dan. Seni kaçıran kim? Neymiş senden sonra Kakamrat Ballı şu dövrde Niyazov'un pres sekreterı makal sonra işten ayrıldı. Çünkü senin olan ara bağlanışı olan için. Bunların tümünü tut. Tümünden ehlisi yani Türkler tümü diye de ben ehlisini adiyan. Dine bir adam yok men. Bağrını adiyan. Bağrını. Şuların hemmesi dövründe Türkmenistan'da vazife olup vazifesini hıyanatçılıkla özbekbidine yiyip Türkmenistan'ın halkını soyup soğuna çöğüren adamlar. Bu kadar. Bağrı şu. Şuna halı, şuna kellesi işlemen. Şuların gepine, ıskaskasına, ertekisine özlerini gip nazir ettiren rayetimiz yine hala var olup şu tak çıkan olsa mene apaçık açacak. Şu canının, şu ederi işinin özleri pidası olsun onda. Pidası olsun. Ne mi diyecek başka?
düýejemi diye konsula aydan urun öldürün diýip ya Murat Gurbanow mı haýsy diye. Seret gepin nirsinden nähil tutuşuna seret. Türkmenistanyň watandaşlaryndan başga öňkü Sowet Soýuzynyň watandaşlaryna NKVD'den, KGB'den, Stalinçiliň mirasyny hüwes bilen saklayan başga adam ýok. Bizinkiler şonu ýaman uly hüwes bilen saklaýar. Rozway doňduňmy ýa okaýanmy? Rozwaýyň internetinde bir problema bar, şoň üçin häzir men şu Libertyň gyzyllan gymmatly ýorumlarynyň ýene birini okap bereýin size. Bu wakany bir adama baglamak ýalňyş bolar. Gaty dogry. Gaty dogry. Gürrüňsiz adama baglamallar. Gaty dogry. Rozwaýaga diye. Guramaçylyň pesdigi ýokdugy diye. Düýünden ýok. Guramaçylyk ýok. Jogapkärçilik ýok. Diňe bir adamdan çözülen okşy mesele. Gaty dogry. Ömrüň uzak bolsun. Ýazgarmaga dälle dogry netije çykarmaga çagyralyň diye. Ine men aýtjak bolýan zadym şu. Şoň üçin. Ýaňy Rozwaýa aýtjak bolýan zadymy Liberty ömrüň uzak bolsun. Sen aýtdyň şunu. Rozwaýakka. Liberty aýdýa. Bu wakany bir adama baglamak ýalňyş bolar Rozwaýaga. Guramaçylyk pesdi ýokdy diye. Jogapkärçiligem ýokdy. Diňe bir adamdan çözülen ok bu mesele diye. Ýazgarmany dälle dogry netije çykarmaga çagyralyň diye. Şundan dogry netije çykaryl. Hakykatdanam. Ýazgarmak meselesini hakykatdanam bilen kimdigini wara bilen bilýär. Diňe sümüklüler hiç hili bir cemiyette adam sanyna goşulup bilmedikler öz bähgidi üçin şolary ulanjak bolýar. Ýöne ulanymam bilen. Şoň üçin näme netije çykarmaly? Şoňa deredeli ustaýda. Rozway, bagyşla. Döwlet netije bärde gorama näme Ýok, senden soraýa. Rozway siziň niýetiňiz näme? Rejime garşy görüşmekmi? Ýogsa görüşýänleri kritikawat etmekmi? Ine şu gaty köp. Dur. Şu gaty köp. Şu aslında klasika öwrüli. Görüşýänleri kritikawat etmek. Guramaçylyk ýok. Jogapkärçilik ýok. Kim rejimiň informatory? Kim rejimiň adamy? Kim şolaň şugulçysy? Kim 5 manat üçin adam satýar? Şunu seljermen, seljer bilmeýänler näil görüşüji bolýar. Her gedeginde absurd işe diýen nähili görüşüji bolýar. Görüşüji diýip düň meýdana çykandan bäri hiç bir iş bitirip bilmeýän, absurdluk rekorduny goýmakdan başga hiç zat edip bilmeýän görüşýän bolýarmy? Siz onu halky oynamaly, halky oda atmaly, öz bähgidiňiz üçin, öz internet reklamaňyz üçin halkyň enesini ağlatmaly, ejesini ağlatmaly. Onu sizin diktatorlara bagdyňyz näme? Diktatoram halka zulüm edýär, halky ýok edýär. Sizem diktatora garşy taýýarlyksyz halky öjükdirip, odatyp sizem halky ýok edýäňiz. Şuň nirsi kritika? Gözü görünüp duran hakikat dämi? Biz näme üçin hakikaty aýtmalylar? Aýdyň şunu düşündürüň. Logika sığyan görnüşde düşündürüň şunu. Ya siz logikany bir zat bilen ýediňizmi? Ya logikany bir ýeriňize sokduňyzmy? Hakikat siziň bir ýeriňize gaty erwet täsir edýärmi? Erkek bolup aýdyň şunu. Görüşýänleri kritikawat etmekmişin. Görüşü bilen zogasyz. Hiç zat başarı bilen zok. Siz hemme zatdan owul adam tana bilen zok. Töwürüňizdäki götü okla adamlan adam satýanlygyny bilen zok. Şolaň Türkmenistanyňky harammaşy we haramda diktatorlarynyň ýetjek derejesine ýetmegine goşonlyklaryny
we häzirem goşmaga dowam etýän. Üçüncü diktator Serdar üçin taýýarlyk görülýän proýektlerde esasy rol oýnaýanlyklaryny düşünüp bilen zok. Göwher. Aklyňyz ýeten o. Ya da sizin hem bekbiydiňiz bar şol işte. Ya da sizin diýmeksiziň bir biznesiniz bar. Türkmenistanyň ýa-da nähili bulaşsa sizin üçin kär. Şolar ýaly biznesler emma. Belki sizin şolar ýalylar biznesiniz. Şoň üçin aglyňa gelen zady aýdyp görmeliler. Seljermeli. Sözüňi bir teredide şeýdip çekip görmeli. Rodway sözüne başla. Şu Gowher hemen jogap bereyin. Eger biz göreşerleri kritikava edýän bolsak, şu gözek göreşe çykdylar. Diýeli köşede Toptepene urup döktüler. Göreşiniz bu mu oldu sizin? Siz bir ýekece bir söz aýdyp bildingizmi? Ýekece söz. Şu köşede özüňize bagly bolan ve özüňiziň arza şikaýatyňyzy ýekece bir söz bilen, lozunka bilen ýa bir 10-15 adam bolup ýürep şu işiňizi amala aşyryp bildingizmi şo ýerde? Veya sizi şo mahal size fiziki güç ulanan mahalı, size karşılıklayan fiziki güç ulanılan mahalı, siz de ona karşılıklayan fiziki güce cevap verme hakkınız var. Bunu berip bildiniz mi? Sizin görüşünüz bular ýaly mı Gowher? Ha? Sizin barınız yine ozalkılara ýaly. Seredin ona polisiýa çöpläp gitdi karakola. O öz boyunda düşen işi yerine getirdi. Indi bu gazek näme etdi? Sizi şol kargolaryň ýörekli afta ulagları bilen sizin özüňizi ýükledip, şolara ýükledip içeri konsulstaň içine gitdi. Yitkisiz görüş bolýarmy diýe. Yitkisiz onda görüş. Onda ölemekenimi? Öljekdiňizmi onda yitkisiz? Aha, gurumaçylygyňyz ýok. Kelläňiz işläňok. Hiç sady edip bileňiz ok. Halal bilen haramy seljer bileňiz ok. Kim agent, kim agent del. Sizin töwürüňizdekileň 95% hökümet işleýär. Siz İstanbulda şol işi etjek wagtyňyz sekund töwürüňizdeki hökümetiň informatorlary habar berdiler olara. Onno ya siz barıp ýatan nalaç edeýin samsyk, ya da siz şo proýektlerden bähbit gözläp özüňize bähbit bolmasa da belki internetdeki reytingiz ýokary galar diýip özüňizi şeýdip oýnadýaňyzmy? Hany Gowher şoňa da jogap bersene sen. Ýene bir ýerine jogap berjek ştaýda. Seret. Rossiýa diýip ýazýar. Döwlet sen başarýan bolsaň näme üçin eden o? Alasamsyk. Biz şu wagtda çende näme etdik? Biz näme edip ýörüs, näme bilen meşgullanyp ýörüs? Sen şonu öwrenjek bol, aňyň ýetýän bolsa. Näme edilipdir şu wagtda çende? Ondan soň ine gelli şunu ursamsyk bolmaly. Eger ýalňyşmaýan bolsam, türkmençilik TikTok, diktatura garşy görüşde ýetkisiz görüşsiz, samsyk sen samsyk. Absurdluk bilen yetki nirde, absurdluk nirde? Sizin edýäniňiz absurdluk. Sen hem kimdiňi biz gowulýas. Nury. Şoň üçin gysmaly ýeriňiz bazardan haridalan ýaly alýaryn öýdýäňizmi? Siz akly etýän döwlet baýhan. Kelläňiz işläni üçin guramaçylykly iş almagy başarýan bolsaňyz pok işleýäňizmi? Hawa sen ýaly özümiz oýnadýas. Sen çemeniň grup bolaryna nähili bolan bolşuňy biz bilýärdik. Sen Arap ýurtlaryna kim işläniňi näme etip ýöreňizi çenni bilýärdik. Ýöne sakawyň soňuna seret. Sen kimdiňi hemmekçi gowulýa. İň soň men bilip galdym. Ýöne menem seni bir kere burçaga abadym, ýadyňa düşýän bolsa. Ondan soň sen özüň derrew ýok men çyketjekkä eýle-eýle diýip çekildiň, şeýlemi? Ana, sizin bolşuňuz. Ine, men geplesem maskara bolsuňuz, ateist, islam düşmany. Sen çokunyan alahekken. Sen alahekken. Çokunyan alahekken'i tarif edýän. Nury. Çokunyan alahekken'i tarif edýän. Aha, siz adam maýwara. Onuň utanmanam halkyň öňüne çykyp halky odatýaňyz. Edýän zadyňyzyň bary absurda. Maskara bolursuňuzmuş. Götüňde gayratyň bolsa çyk aýt hemme zady. Bizem aýdaly.
Göreli nähil bolýar? Sen kimiň bilen oýnadýanyňy bilen o. Sen o gruplarda kilçerşen adamlaryňy da men demäýäsbir. Şu Nur diýäniň şol ýaňa ýakynda şol näbeden oglan dälmi şol? Şol gahraman şol. Şol sadakada neşe sadaka verdik narkotik diýen. polis narkotik Boldy, polis boldy, gelli boldy. şey Düşündüm. Onu diňe alyp şu taýdan götere berdi, o çağalar bagyna goýsaň, o ýanynda beýleki näme bilen bile. Ene şu taýda onuň nämesini diňlerler. O. Absurdlukdan gahraman ýatacak bolýar. Gahramançylyk, absurdluk bilen gahramançylygy bular wapşe nemäni wapşe sözü ütköçek bolýar bular. Hakykaty ütköçek bolýarlar. Absurdluk bilen gahramançylyk birmi? Size pohuňyzy diýip görmeli, halky çürkäp, halky odatyp. Bizim hiç satdyýmylar şeýlemi? Şumu göreş onu? Onu sizin diktatorluktan tapawdyňyz näme? Men şu taýda bir zat aýdyn, Karaca oğlan aýdýar çağır efire, gaýraty bolsa göni gelsin diýe. Gayret barım, bular töhmet atmaktan başka zat yok, Hudadan korkan yok. Maskara olup ýörler, ho protest diýip, barıp o taýda taýagy işip, telefonu beýle tutan olup, o awtobulaň içinde bir hemmeňizi baryňyzyň eneňizi kalda. Basın mediasından başlap, Kronika Türkmenistana çendi getirdi. Bir şoňa sen diýip bileniz oga. Ha? Köçede yıkılıp duranın onu telefonda görkezýäňiz. Ine eýtdi, beýtdi diýip. Bu mu sizin erkekliğiniz? Bu mu sizin protestanız? Ay sadaganız olayı sizin olar ýaly geçiren protestanıza. Yo, Rewşen Gylýejew hakykat aýtdy bolan bilen bary öşdi. Rewşen erwet boldy. Siz jana-jan dostsuňyz da, sizin ýeniňiz içeniňiz aýry giden nokta. Döwlet aýry giden nokta. Hany birden nähili boldy? Rewşen hakykat aýtdy bolan, Rewşen bolara düşman boldy. Ben öňem aýtdym, ýene aýdyn, döwlet şunu seretde şular özlerini käbirler özlerini blogger, käbirler özlerini ýene onu muny eden ýaly özüni görkezjek bolýar. Bular şol özlerine gulluk edip duran, gulluk parazlary var, özlerine gulluk edip duranda. O hem özlerinin patronları, yani şolara hüşkürüp näme bak halkyň içinde şeýle agitasiýa ýürediň, şeýle propaganda edin diye. Bular öz nämeleriniň çykarynyň peşinde. Bular az hemmesi men açyk we net aýdyn ýene. Enaseretde dur. O zalam şol pasport meselesinde näme diýip aýdypdylar? Inha biz pasport meselesini çözdük. Hemme kime pasport beriljek, pasportu geçerli edilecek diýipdi. Yadyňa düşýän olsa. Men şonda näme diýip aýtdym? Pasportun ve şu pasport baradaky meselesinde şu prezidentin özünün ýörete beren fermanyň iň soňunda şu fermanyň 140-njy mı 100-näçinji maddasyny bir oňa dedip okan şonu dedim. Ine näme etdi pasport meselesinde? Näme etdi? Täze pasportu bolarlar, şu täze ýene daşa ýurt pasportu bolarlar. Şondaýym. Şu ýyl, ýani 2020-nji, ýa 2020-nji ýylyň ýanwar aýynyň birinden soň möhleti geçen adamlara şoňa 1 ýyllyk, 2 ýyllyk geçerli edip hökümet özü çeline karar verdiler. Bu mu sizin? Onda 2020'den öňkiler näme boldy? Türkmenistan raýaty dälmi? Bu mu sizin siyasi propagandanız? Bu mu sizin pasport meselesini öňe sürüp olara boyun ettireniňiz? Ya köne pasportly mesele aýdalym. Köne pasportly raýatlar. Olar wapşy Türkmenistanyň raýaty däl hasap edildi. Ýok görülen ýok ortada. Ýok pahirler. Hani siz olar ýaly özüňizi siýasatçy, olar ýaly siýasatçynyň bile ýolda ýöreýän ýan ýoldaşy boljak bolsaňyz, olaryň ýoldaşy boljak bolsaňyz, olaryň topary boljak, agzasy boljak bolsaňyz, hani näme etdiňiz? Eden netijeňiz bu mu sizin? Ha? Bu mu? Bular ölýär, başga zat ýok, taýak ýyp ölýär. Özüm ýörede rejim parazlar tarafından yönü şu taýda jany pida bolaýsan bir halk, yönöke bir halk gidecek. Yönöke bir raýatymyzyň bir agzasy gidecek. Başka hissat olmayacak. Ine men bunu açyk aýdyn. Şu sözümün äri men. Açyk aýdyn men şunu. Hiç umurumda bile değil.
Döwlet aga sen maslahatyň. Onna grajdan urşuny döretmelimi? Ona onda başyny başla, onda başyny başla. Röşen sen bilen. Röşen biz sen bilen. Men düşünemiyorum. Uruş hakda kim gördü söz edata? Grajdanlyk uruşuny başlamalymy? Ya bular kellesi gittim ya buların. Aňy gittim. Ene buların siyasi düşünjesi, ene buların propagandasy. Ene. Bize uruşsuz, davasız, kan dökmeden şu hökümet agdarılsın, gitsin tezirek şu baştaki bir adam tapıp koyalım şu tak yurdun içinden diyez. Bunlar ne yapacağız ya? Grajdan uruşunu başladılar mı? Bunlar daşa yurtta bolan protestoları yürüte şu halkara gurumalar şu devletteki bular edip gören absurd işlerini gahramansılık katap edýär. Hakykatdan ham bular bara ya bular neşe maddasy ulanýar bular. Ya şoňa meňdeş bir zat edýär bular. Bolmasa bular ýalaky bir hakykaty ütgöderýärli absurd derece absurdyň rekorduny täzeler ýaly bular ýaly aň gitmellerler. Näde adamyň şular ýaly aňy ütkep bilýär. Haýsy maksat üçin? Kimin üçin? Yok. Ben dün senin bir gepleşinde bir dinledim. Şu senin kanalında çıkış edýärler. Biz var arada bir şikayet editmişler. Birlerine ona ösen aýtdyň da. Men dinläýäm soň oturup kelleme pikir geldi. Birinci öçür dedim şikayet edenin özü kim dedim da. Kim şikayet etdik dedim. İkinci dedim kelleme pikir geldi şikayet edýäniň özü maksady näme? Kime gulluk etmek? Yurtda şol haramzadanyň awtoriter diktator rejimini ýok etmek mi? Yoksa şol rejimi ýok edip de yine edil şondan beter bir rejimi şotak oturtmak mı? Bunların maksady näme? Men şonu düşünmedim de. Bolya bizden şikayet edipmiş. Biz şikayet onda biz näme diýeceğimi bilemiyorum men wara Huda var eger. Men o zaman aýtdym bu millet Rodvay. Biz diye halkı oynamak isteýär. Biz halkı samsyk bir köpçülüge ögürmek isteýär. Halkı allap odatmak isteýär, çukura düşürmek isteýär. Öz behwidimiz üçin, öz reytingimiz üçin halkı oynamak isteýär. Ýöne diýe, şular päskel berýär diýe. Esasy päskel berýänim diýe. Döwlet Baýhan, Rozoway we Garajoglan diýe. Üçümiziň adymyzy aýtdy. Onuň diýe ýene bulan ýanyna beýlekiler bar diýe. Ýöne beýlekiler odular edilýär olar ýaly neme dälli. Beýlekiler barada uje beýlekileň ýanyna, gapdalyna informatorlarymyz zadymyz bar. Biz olaň ýaman köp diýen emesini bilýäs. Açygyny, kemçiligini, köp zadyny bilýäs. Ýöne şol üçüsi barada diýe biz kemçilik tapyp bilemdik. Şoň üçin hem şu üçüsine täsir edebilemdik. Gayrat edin, şulara kömek etmeň, şulara gollog bermeň. Biz şolary täsirsiz ýagdaýa getireli. Onuň bir tarapdan sürüň bir tarapyndan neme girsin? Diktatorlyk. Beýlik tarapyndan biz gireli. Artyň harmoniýal edeli. Türkmeniň okwalyny, ýurduny diýip. Haýwanyň hiç biri öz arasyndan şular ýaly absurd zat edip bereni özüne ýol başy eden o. Men bizim vatandaşlarımız nirde bir gutoran absurd, nirde bir haramzada var bolsa, nirde bir kellesi giden var bolsa bara, şular aktivist edip görkezjek, şulary aktivistliğin, opozisiýaň kart vizit edip görkezjek bolýarlar. Üstüňizden gülýär, dünýä üstüňizden gülýär. Diktatorlygam aýdýa, inha diýä, siz aktivist diýäňiz diýä. Aktivist şular ýaly hereket etmelimi diýä. Halkara gurumalar seredýärler hakykatdan hem absurd. Absurd zat bilen aktivistlik, opozisiýa, siýasat bir däl. Biz şuň bir dälligini düşünürjek bolýas. Kime düşünürjek bolýas? Bir adamy otdan alyp halas edibilsek, şo sogap diýip şonu etjek bolýas. Götüňiz başyňyzdan açsyn. Kime gep düşünürjek bolýas men düşünemmi?
Yok, düşünecek düşünsün. Devlet düşünmeyeceğe düşündürmeye gerek yok. Koy o da girip yansın şu pidası olsun özleri. Bizim için o önemli değil indi artık bundan sonra. Ben öňe aýtdym, ýene aýdym. Men öňden bäherem şu 99'dan bäherem meşhular ýaly ustupad edip ýören olsam, o ýene de şol ýoluma dowam etjek. O men şonuň üçin men şu ýola dowam edenim üçin, şolaryň garşysyna çykanym üçin men öňe aýtdym. Ýörekde meniň maşgalamdan 2 agzany öldürdüler dep. O üçüncü beni öldüreceklerdi. O başa varmadı. Yani beni öldürüp bilmeyen yurdun taşına çıkararları için o yörete birini vazifesinden, Katervet vazifesinden aldı. Onu da beylekisini de o öz vazifesine göre iyi bağışlasın. Sen şu lafları aytman Lallin, Rodovay. Yok, ben aytmıyorum. Ben çünkü ruhsat aldım ben. Ruhsat aldım ben. Ben ruhsat aldım. Benim bana kimin demeden hiç kim aydam yok mu? Ben ruhsat aldım. Senden ruhsat aldım. Olup, senden kim alıp baryanyalı olup, bular maskara olup görürler, meşgul olacak olup, kahraman olacak olup. Yok, ne meseleler etsin devlet. Ne mi etsin? Ben öňe aýtdym, ýene aýtdym. Şol Pahir yatan yeri yaktı olsun. Abdy Ağa Pahir bilen şu Nur Muhammed Abdy Ağa Pahir yok oldu gitti. Şol buların barsın nämesini yazdı gitti tarihini. Ondan sonra ene hazırki şayet Nur Muhammed Tananov özü de bilýär şunu. O şuların tarihini halkara gurmaların üstünde dururlar. Buların bilýär. O ýöne bilselerim bile eğer bunu üstünü örtbas edip saklamak isteyen olsalar onda her kim öz üstüne düşen jogapkarçylygyny ýöneke raýatan bile bolsa şu her kim öz bilen içinde saklap dımıp susuk gelseler öz üstüne yani öz omzuna düşen jogapkarçylygy herkes çekecektir. Yani bu demegim indi ene şu kıska vakti içerisinde ha şu ýülüň başına geçer geçmez görersiniz Serdar getirip oturguzarlar. Oturguzarlar. Ondan sonra yine yönkenmeye başlarlar. Birbirinin üstüne. Yine pislik atmaya başlarlar. Şu sanda bize de atarlar. Biz de onlara atarız. Ova. Karı şeydip Türkmenin tarihi eyyem bir neçil bundan o zaman dağınan olsa indi beter dağınacak. O beter dağınacak. Dağınacağı da görünüp duran bunların. Bunlar eyyem dağınmadan geçti. Yok Rodovay. Öz nalace değinliğini, öz akmaklığını, öz nadanlığını, absurdluğunu bize atacak kolya. Şu bizi günahkar. Şolar absurd olsa, şolar nadan olsa, nalace değin olsa, neşebent olsa, ondan bundan 5 man sorap beren olsa, şon günahkarı biz mi? Ben sana bir zat biz o burası göçöden yöremeyiz o adamlar öyle mi? Bir zat açacak. Şunu yadına çıkarma. Özüm gönümeleni şu efirde açacak. Ayal maşgala olsa bile, hele bile olsa, şu çemen öre, şuları ozal baş olup duran makalı, çemen öre, şular ah dese çemen öğreniz, bunlar sağdılar. Çemen öre, pul deyse pul verip durdu Pahir. Pul deydi, pul verdi. Şu İstanbul'da yok olan Pahirler, bir neçe ildeşlerimiz vardı, arakla zehirlenip, şoların mazarları için gerek olan pullardan da bile çemen öğreden köp pul çıktı şulara. Şu Türkmen'de bir söz var, yadına çıkar mı? Mazarlık yani övliyanın yanından geçse bir ölü emeliye diye. Doğru mu yalan mı? Şu söz, ataların sözü var. Bunlar ne ettiler? Şu övliyanın yanından geçse bir kemeler diye övliyana şolar için kullanmalı puldan bile özlerini çalıp kırpıp ne ettiler? He? Şondan sonra çemen bunları sıkmaya başladı. Çemen bunlara karşı oldu. Ne oldu? Çemenin ne enesi kaldı ne bilinden aşağı kaldı. Çemen çıkardılar aho. İtin nemesine. İndi neme? İndi neme? He? Hani kimden indi size pul gel orta mesela? Alabildiniz mi birinden kör kuruş? He? Sizin maksadınız. Bunların maksadı ben açık diyeyim. Belki alanırlar. Nereden ilyan? Alanı ne için aytın tamam. Devlet gayret et doğanım şu beni kendi dilimi gıcatma. O sana kendi akıl kakarım geliyor. Skorpion yazıyor. Bizim halkımıza yağışı gepleyip düşündürmeli. Kıyıgırıp düşüncesiz deyip koyunlayıp düşündürüp bilmersiniz. Bu bizim bile bağlanışıklı mı ya? Başka kanala seyredip otururken başka kanala yazmalı komentariyasını, tesvirini bize yazıp oturur mu? Skorpion da sene diyen de adına değerli olun. Şuna ben bir zat şu Skorpion'a ben bir cevap vereyim de bunu özü yazdı. Şimdi biz halka hali
koyun ya mal diye vaydamız yok. Yöne bu halk özünün koyunluğunu, mallığını kaçan suud etti. Şol yadıma düşen olsa Halk diýmesene, halk diýme. Halk diýme, halkyň bärde günahsy yok. Halk günahly bolsa bulan hemme wagdalaryna ananyp oýnapdy bolardy. Näme açacak Şunu bellek geçecek. Üstünü bellek geçecek. Men Türkmenistan'da makayım içinde görenim aytdan men. Niyazıp bir yaşlılar yığınağını geçirende, ilkinci yığınağını geçirende, Ruhiyet Köşkünde. Şo makal yaşlıların içerisinde näme diýdi? Bizim diye bir neçe milyon dedi. Sağda koyun yalcık halkımız var dedi. Sağda sözün ulandı izinden koyun yalcık halkımız var dedi. Gupur tapar hemmekim el çarptı. Yerinden turup el çarptı el. Yerinden turup. Yer kömelege ýaly hemmesi bir renkge girip duran. Owa saçyna ak düşen, sakkalını yere südürep duran. Ak sakkallarından tut. Owa. Enelerimize, mamalarımıza çeşotaya gatnaşallan şolaryň barsy şunu halk gozgady. Hany mundan geçtik. Şo maslahattan soň şol her et velayatyň etraplarında daýhan birleşiklerini her gün bir daýhan birleşikde şeýle maslahatlaryň ýene dowamyny halkyň arasında anti propaganda yaratdylar. Ne edip geldi Niyazıp şol döwürde ömürlük prezidente? Öz elimizle berenden soň başka sen indi näme gerek? Näme isteň? Indi sen şonu ýykjak bolýanmy? Ha? Şu mahalke häzir käbirleri özüni orta atıp Gahraman fabrikası olan, bilmem 3 harply olan, bilmem beýleki 2 sany pensiyada ýören, bilmem ýene kimler. Siz şol döwründe özüňiz Niyazıp döwründe Türkmenistanyň şol rejimine öz bähbediňiz üçin, öz şahsy we maşgala bähbediňiz üçin siz şonuň bütün rejimlerini golda gelip şoňa hemat eden siz dälmitiňiz? Ha? Bugünlük günde özüňiziň bagışlarsyňyz arka tarapyňyzy arryňyza bir zat girenden soň indi seret näme etdiler? Ters propaganda bilen. Ters propaganda bilen adamlaryň beýnini ýykap, ýani näme etjeklermiş? Daşary ýurtdan hüşkürüp ýurdun içinde bir zat kazanjak. Daşary ýurtda bir näçe millet ken, daşary ýurtdaky adamlar ayaklansa, olaryň hossarlar da ýurdun içinde ayaklanar diye pikir edýärler. Hawary ýok o taýda adamlar ölsem ayaklanmaz. Şotak girmesek, hemmemiz bile baryp şotak girmesek, şolar bilen bir ara gelip öz ara oğrunçy maslahat edip şotaýda düşüşmesek hiç kim o taýda ayaklanmaz. Gaýtan bize karşı ayaklanarlar. Az kaldı. Rodbay, sağ ol. Sözüň ölen. Alat Gaýtbaýew şutaýda diýdi, Döwlet ine Murat Gurbanowa nädip garaýanyňyza hayran, hatda kanuny hukuky bilmedi, kaçıp ýördi diye. Azat, men sana diýdim. Sen wakalaň içinde. Men çykyşlarymda da aýtdym. Azat Gaýtbaýew konsulxanaň içine salınıp janyna kast ediljek bolan Türkmenistanly 2 watandaşy özü jaň edip çıkardan oglan idim. Beýlekileňem çıkarmagyna Azat Gaýtbaýew we Azat Gaýtbaýewiň adwokaty rol oýnady diýdim. Şu maglumaty senem maňa berdiň. Sen beren maglumatlaryň biri-birinden tapawutly 7 sany çeşme tasdiklady, dogry şolly. Döwletiň içinden daşyndan hemme ýerden. Inni sen hakykata şaýat bolsaň, hakykatlar bilýän bolsaň Azat, gel aýt. Men sana aýtdym, çık aýt diýdim, hakyk bilsin, halk bilsin hakykaty. Men hiç kimiň tarapyny tutamam. Men düşünüp bilemem. Bir minutdur. Awa. Bir minutdur indi. Şu taýda men bir zat aýtjak. Dogry. Munyň aýdanam dogry. Muňa da men goldaýyn. Ýöne şunun özünden hem bir zat sorajak. Azadyň görmeli özüne aýtjak. Azat sen şu zatlary bilip durup sen näme üçin şo Türkistan derneği bilen bilelikde şo taýda şo zatlaryň bolmajany bilip sen näme üçin öz töwereňde käbir adamlar alyp şo taga bardyň sen? Sen näme üçin özüň şo tag şo jenatçylygyň içerisine seniň özüň bardyň? Ine Azat meniň sana soragym. Kim seni şo tag barmagy mecbur etdi? Şo tag Azat Gaýtbaýew bardymy?
Kim boldu içeride? Cahil. Açmadınız mı? İçeri girdi. Azat içeride aldılar tutup karakola. Yok. İçerik alınan konsulxananın içine salınan 2 tane vatandaşın şu taydan çıkarılmak üçün Azadın özü can edip payiş ediyor. Men ses Kime? yalgısını dinledim. Kime can edip payiş ediyor? Howpsuzluk boyunça jogapkärlere can edip payiş ediyor. Şu tayda Edil Saud Arabistanlı jurnalist Kaşıkçı ýaly täze bir jenayet ediljek bolýar. Eger siz şeýle jenayetin edilmegini islemeýän bolsaňyz, plan atlaryna maýda şu watandaşlary konsulxanadan çıkarın diye. Azadyň telefondan soň baryp şu konsulxanadan şolary çıkarýarlar. Onda men Azat Gaýtbaýew edýär şuny. Şuny Azat Gaýtbaýew edýär. Galanlarynyň hem çıkarylmagyna Azat Gaýtbaýew we Azat Gaýtbaýewiň nemesi rol oýnaýar. Advokat. Onda men hazır. Azat Gaýtbaýewden hem haýyş edýän Dursultan. Azat Gaýtbaýewiň ol işlere daxly ýok. Bolýa Azat ýok diýel ol işler. Onda men ötünç soran. Ýöne Azat şo takjan etdimi? Etdim şular koyverin deyip. Şeýle jenayet eger amala aşmasyny islemeýän bolsaňyz, şu raýatlar şu taýdan çıkarmaňyzy talap edýäs deyip. Şu howpsuzluk nämelerine. Emma şunu ýatdan çıkarmam. Indi hiç ýatdan çıkarmam. Şu konsulun içerisinde zorla alıp girmek ýaly jenayetçilik işi bundan bir näçe ýyl häzir aýtdyň sen. Şu Arabistanyň konsulluğunda şol Kaşıkçı jenayeti, jurnalist Kaşıkçyny näle öldürenliklerini bu hökümet bilen okdum şonu. Bilen okdum şonu. Bilmän aňysyna geçe. Bilmän aňysyna geçe. Dogry aýtýan. Bilmän aňysyna geçeler. Milyardlap biznes edilýärkä bu zatlara üns berilen ok. Rozowat. Diyelim Birinkiler şoňa düşüni bilen ok. Bir minut Döwletcan. Diyelim Azat şolary can etmedik olan bolsa, Huda saklasın onda. Azat can etmedik olan bolsa. Olar içeride şöyle bir ýagdaýa duçar olup ölen bolsady. Kim bunun jogapkärçiligini üstüne alacaktı? Kim? Hana geldi Fransa'da Murat Kurbanov mu? Kanada'da bağırıp duran mı? Ha? Ya işi vesairede 2 yaşok mu? Kim? Ondan sonra yine yükleyecekler halkara kurumalarına. Halkara kurumalar sizin bu propaganda oyununuzu haysi birinizi sizi reklam etsin. Haysi birinizi metbuat demesinde sahifasında çap etsinler. Siz bir göze görüner ýaly. Ele tutkuzu berer ýaly bir iş ediňiz siz. Azad'ın yine bir yanlış yeri var. Azat ne için Dursultan şoňa can edýärdi? Azat aýdyp bilen ýokmuş ama siz adamlar şotak çağırıp etmäne, barmana mecbur eden sizden mi? İnformasiýa nämedim, ýaýradyp. Gidin de çıkarın özünüz demesi gerekti Azad'ın. Yine Azad'ın yine yanlış yeri. Azat vicdanı olarak içinden gelen vicdanını dinler. Rehmi gelip can edip aydan olsa ol Azad'ın eyvallah onun öz vicdan nämesi. Azabı. Azat ol vicdanını dinlep şol iş eden onda. Näme ki şu Dursultanyň onda öz eden o? Buyur işte. Evet. Azad'ın dostlarım kaolar. Koy ver diýende koy veren. Hele buyur. Görýärmi? Bokun içinden moncuk gözleýär. Bokun içinden moncuk gözleýär. Ine Azat sizin üçin ullokan iş etdi. Şoňa da taňary ýalkasyny ina şu jogaby. Ene ben aýtdym. Azat näme üçin etdi? Bak Azat näme üçin etdi? Şonu Dursultan özüne can edip aýsatdy. Barın ne edip halky şo taýa teklif edip çağıran olsanız şolar ýalam çıkarın. Çıkarmasanız men sizin üstünüzden az edecek diyen olsa da hani görelti. Ene buyur. Ene Azada ene Tanrı yakasını onda. Al ene. Indi näme diyecek? Sen et de onda öňe çık. Selçuk Han. Näme diye sen et de öňe çık da. Biz sizin ýaly adamlar bilen bir näçe ellep ýol ýörep sizin ýaly adamlary Selçuk Han, sizin ýaly adamlary seçip saygarıp bir kenarda koya geldik. Siz yalı adamları 99'da yurdun içinde gördük. Diline düşýänlerdi. Pis pisi tapar diyen atasözü.
Biz taglimat edinip öňe ýöremeli. Şolara ýanaşanlar, şolara aldanýanlarym tötenleýin däl. Diline bereket. Allah razı olsun. İne. Oldu. İne. Şoňa şolardan talimat alıp, şolara näme diýerler? Şolara inanýanlar, ýanaşanlar, çokunýanlaryň işi şol. Ona näme gepler bilmediňiz? Ya urmadyňız diýen barmy? Dur häzir başga biri. Başga bir näme tesir bardy? Gitdimi näme boldy? Başga bir tesir bardy. Men şol tesir näme etjek boldum. Ha, ine şoňa jogap bersene. Aman Muradow soraýar. Rozbay sen näme maslahatyň bar halka diýe. Meniň näme maslahatym bar? Men aýlardyr, ýyllardyr dil döküp gelýotyn. Aýlardyr, ýyllardyr dil döküp gelýotyn adamlar birinji uçur özümize lider gerek däl. Birinji uçur diýen siz veya bizim gibi bir näçe öz aramyza gelip bir arada bir akıllı pikire, bir düşünce, bir siyasi politiski bir geneme eýe bolup bilmedik döwür içerimizde biz nädip kime nädip maslahat berebilecek? Kim kime maslahat verecek? Men size nädip maslahat vereyim? Bu gip nazir edip yüren halyňyzda. Ha? Haýsyňyza men maslahat vereyim. Konsulun öňünde şöyle tayak yiyip, yıkılıp, bıçaklanıp, kargo maşinlerinin içine girip, konsulun içerisine baranıza men maslahat vereyim. Sen näme hipnoz edip bilen o? Rozbay. Sen näme üçin hipnoz edip erta kaýdyp güýmep halkyň ünsüni ütgedip bilen o? Ya hakykatda ütgedip bilen o? Hakykatda ütgedip bolan o? Ve olar ýaly iş etjek bolsam o zalyň şol rejimiň nämesine tabin olmaly bolýan. Rejimiň gulluguna tabin bolsam onda menen başarýan şol işi. Men şonu başaram ýok, şonuň üçin hem edem ýok, etmeýän hem edibem bilmeýän. Berde maslahat şu her bir ediljek bolýan işden umuman adyna oppozisiýa, aktivistlik hereketi, görüş diýip goýuljak bolýan işleň hakykatdan hem şol aýdylýan işe gawat gelip gelmeýäni. Şoň tebigatyna gawat gelip gelmeýäni anha Garazoglan ýazda şol häki gepleşiň başynda aýdan anekdotumyň yzyny nemetdi. Näme diýdi? Aýyň ornuna towşan işläp ber, gezip ber. Towşanyň ornuna adam aýyny mejbur aldylar diýe. Soňam şol nemäňem dowamy, anekdotyň dowamy ýolbarslaň etmeli, ýolbarslaň wezipesine de diýe eşekleri belläpdirler diýe. Absurd. Şu durmuşda nähili şeýle absurd zatlaryň bolýanlygyny kinaya bilen bir gülkü bilen humor bilen şu anekdotda beýan edilýär. Edil soraýaly. Döwlet näme maslahat bar halka? Halka maslahat gerek gel. Gel ikimiz ýene bir taryhy zadyň üstüne açalım. Hurmat, Rozbay, halka maslahat gerek gel. Halk maslahata mätäç bolsa bular ýaly baý taryhy eýe bolmazdy. Bular ýaly beýik sunwata eýe bolmazdy halk. Ýalňyşýaňyz halk özüni oýnadanok, halk özüni oda attyranok. Bir toparjyk bar. Bilimsiz, tejribesiz bir toparjyk bar. İnternetde aktiv bolan bir azajyk adam bar, Türkmenistan watandaşy. Bir gıýkylyk edip bilýän, şular ýaly şerraýlyk edip bilýän, ýa bir azajyk internetde şular ýaly şow edip bilýän. Bular şolary ulanyp, şolary oda atjak bolýar. Bizim barymyz bir 5 tan türkmen ýöne oda atylmasyn hiç kim. Şolary pida etmesinler diýip iň bolmanda şolaň içinden birini alyp çykaly. Şoňa bir hakykaty öwredeli görkezeli şoňa aladasynlar. Bolmasa halk özüni aladan, o halk alatjak bolsa 2 ýylyň içinde aladyr da
munça wada berildi, munça da edildi, çağırış edildi, ultimatum berildi. Çıktı mı halk soň? Çıktı mı halk diýäňiz? Halk däl. Halkın içinde bir bölejik dine öz bähwidine çapýan, ýylyň hasabyna ýaşamak isleýän, ýylyň hasabyna gahrman bolmak isleýän, ýylyň hasabyna oppozisiýa we aktivist bolmak isleýän. Halka bulara üýşüp, daman adamyndan, çağalarynyň bogozundan gysyp bulara pul bermeli. Bularam aktivist teatryny oýnap bermeli. Oppozisiýa teatryny oýnap bermeli. Olar ýaly mümkinçiligiňiz ýok bolsa, halka kömek etmäge guramaçylygyňyz, güýjüňiz, tanşyňyz, bilşiňiz, tögörüňiz ýok bolsa, özüňiz oňaryp bilmeýän bolsaňyz, siz näili halka kömek edip bilersiňiz? Hiç oýlanyp gördüňizmi? Düýeji pul sorada ýa-da pul soran videosyny aýyrdy. Mesele. Düşünýär özü göz ýetirip durar şoň ýalňyşlygyny. Ýalňyşmaň diýär. Ýalňyşmaň. Hakykatdan gorkmaň. Hakykat ziyany zat däl. Hakykata düşünjek bolun. Halky ýakmaň. Halky allamaň. Ýöneköy watandaşlary tejribesiz adamlary oda sürmäň. Durmuş bumerangdyr. Näme etseň, ýagşylyk etseň hem ýamanlyk etseň hem gaýdyp gelýär şu durmuşda özüňize. Siz özüňize ziýan etmese de çağalaňyza, agtyklaňyza, çoğuklaňyza, ýederkaňyza ziýan edýäňiz özüňiz. Biz sizi alad edip şu zatlary aýdýar. Bolmasa götüňizi başyňyzdan aşdyn dip bilýäs. Ýöne nefsimiz agyrýar sizi. Sizin pida etjek bolýan, edýän, oda atýan adamlaryňyza nefsimiz agyrýar. Ine gowzat ýazdy. Nusoýgala döwlet arwaklaryň täsirinden halkyň haly harap. Ine şu ediljek bolýan zatlaň iň gowy mazmuny şu. 5 ýyllygymda 10 ýyllyk. Ina analiz. Adat Gaýtbaýew ýa-da umumy düşmanymyz diktator Gurbanuly Berdimuhammedow we Berdimuhammedowyň arkasyndan öz bähwidi üçin Türkmen halkyny, Türkmenistan döwletini gul edip saklaýanlar. Käbir adamlar arzan PR edýärler diýe. Arzan reklama. Arzan näl? Absurd reklam edýärler. Bu hakykatdan da meni gynandyr ýa diýe. Diňe seni gynandyr onu. Bu topar adamy gynandyr ýa. Watandaşlarym, halkam gynanýar şoňa adat. Gynanan soň goşulanok, özüni alladanok. Bular bir gysym bolup galdy. Intägem gidip otyr tögöründen adamlar. Hudaýa şükür hakykata düşünýän adamlar bar. Olaram ağaran teljerip, halaly haramy teljerip, eýem hakykata tarap gidip başlady adamlar. Adamlar samsyk däl. Ýöne gynanylýan zat tejribesiz, bilimsiz, sowatsuz ýaşlar bar. Birazjyk damaryna wasylýar bolan gyýgyryp gidýär. Öňe dıdak gidýär, özüni odatýar. Men watan üçin özümi gurban etjek, özümi odatjak, etjek, beýtjek. Edeniň bilen çözülýärmi? Ýol açylsyn. Ýol açylany bilen diktatorlygyň zulmy gutarýarmy? Diktatorlyk towa gelýärmi? Ya devlet başta sözüňi böldüm. Gel şu taýdykimiz şu soraga tesire jogap ýazmakka bir näme geçelim. Tarihi belle geçelim ýadyňy düşünse 2000-näçe ýylda 2016 mı 2015 mi 1 yanvar her ýadynda çykan ýok 31 dekabr giýje birine geçen giýjesi 1 yanvara geçen giýje şol döwür Bakırköy Döwlet Hastanasynda işläp beren döwrümde şu taýda bir gaz patlamasy boldy. Gaterwetde o ýadyňa düşýänse giýje saat 2'de ikimiz efir etdik. O döwürler azatlykda işläp berendik. Ýadyňa düşýärmi? Şu efir etdik, olam özüm bilen bagly bolan nämeleri aýtdym. Şonda azatlyk şonu bermedi. Onda da yine sana gayret et. Senin öz üstüne yüklenip bana vermeye cevap tapmasan näme gayret et. Şu rozvaya özün düşündür. O şu adamların adını ağzamasın diye aýtdym aýtmadymy? Aýtdy. Hadi bundan geçtik.
ondan sonra mesela bir hepde galmanka sana yine can edip ayttım mı? Hatta şol İstanbul'un konsulluğundan bana can ettiler, kimligine mi aytmadı, özara menin bilen duş geçirip gürleşecek oldular. Son ben dedim ha sana. Ben ayttım onlara islen yerinize barayın. Niye de görüşeyle haysa adres gerek olsa aydın ben barayın şöyle dedim. O saat bellen. Yönü bana bana şu saat bellen. Ben şu saate baracak dedim. Sonra Ahmet böyle bir sana aydars dedi. O gürleşeriz dedi. Aradan ay 3 gün 4 gün hatta geçti mesela şu makal nomberine koyuverdim şoların. Hiçbir gelmedi. Bir hep 10 günden sonra 15 günden sonra adına düşer mi? Ben ayttım da öyle Selet Türkmenistan'da ozalkı nämede Vayani prokuratörü işten bir pensiya çıkan bir yaşlıyımız geldi İstanbul'a. Bu menin bilen görüşüp gürleşecek oladır deyip. Ben onu Aşgabat'ta tanıyattım. Men ne için geldi şol adam menin için? Ne için koyverdiler onu? Sen menin şol adam bilen ara bağlanışımın menin ara bağlanışım yok. Yani o men tanıya menin tanıdık adamlar bilen ozaldan onun ara bağlanışı vardı. O adam. O adam men nämesini demetecekler. Yaşap bilen ömrünü uzak etsin. Yöne şol adamın üstüyle näme teklif ettiler? He? Böyle bizim şoňa azar veren owa. Ähli işgä, döwlet işgälerimizin haýsysy şoňa nämeden bolsa biz şolary hemmesini gerekli çäresini göreli owa. Wezipesinden amaýraly, owa tutsagam edeli. Owa ondan soň näçe manat owa näme etmeli bolsa özünde biz töläliň, ýöne şu zatlar artyk reklam etmeni goýalyň diýip diýip aýtdylar diýip men saňa aýtmadym mı? Eger bizim şol döwürde eger meniň şular ýaly niýetimiz olan bolsa, onda bize gerek däl özümüz ýyrtyp oturmak, ortağa çykyp. Menem aňlartmay ölen öldü gitti, näme bolsa meninkiden öldü, öleni getirip bilemok. O beribär şo pulu at jüýüme bar näme etdip menem ortadan aýrylyberdim. Näme üçin aýrylmadym? Çünkü bugün meninkini öldüren olsalar, ertir onun özünkini öldürecekler. Bir gün yine birinkini öldürecekler. Bu cinayetçilikle ölüm bilen bağlı olan cinayetçilikle işler ölüm bilen bağlı olan cinayetçilikli işleri yürüyüp de şu rejim parazın özüne tavin hem şuna kulluk ediyen kebir hakkını tutma adamlar var. Hakkını tutma. Bunlar hala göz açan yok. Yok, görüşesiye yan kaydışın ýaly. Görüşü şu mu? Zatlara düşünüp bilen oklar, seljerip bilen oklar. Nähili görüşýän onu? Yo men şular ýaly ýaňy suud etdim. Görüşü şu mu diýdim? Böyle protesta vardınız. Bir 10 metre ýürep bir ses edip bildiniz mi? Şu mu sizin protestanız? Siz ya şu makal size hücum edip duran makal sizin aslında hücum edip duran makal canlı yayınınız gerek sizin. Bunu edip bildiniz mi? Yok. Kaytam sizi köçede top tepene topla vurup gören ha. Öz raýatlardy şu taýda işläp beren. Bu mu göreş? Rozaway. Şu taýda döwran berdiýip diýip bir tomoşaçymyz, tetwirçimiz, illeşimiz soraýar. Şuňa jogap bereli, döwlet daga ýanky soramy jogapsyz geçdiň. Adat Gaýtbaýewiň tanışlarym näme ele bir zat diýdiň, ol biziň bile baglaşyk soraw däl. Adat Gaýtbaýew gowulaşandan soň, saglygy gowulandan soň sesem gow däl Adat bilen men gepleşdim. Sesiz adam gyrık. Hakykatdan hem ýagdaý ýok. Bolmasa Adat gelip çykyş ederdi. Şoň üçin köp zatlary Adat özü taryhy şaýat. Men näme üçin Adatyň adyndan gürlemeli. Adatyň özü gelsin, jogap bersin. Meselem Murat Kurbanow Adat bilen çyksyn. Her kim öz nemesini aýtsyn, düşünjesini aýtsyn halka. Diskusiýa etsinler öz arasynda. Murat Kurbanow aýtdy, islendik adam bilen islendik ýerde men diskusiýa taýýar diýdi. Vesselam. Adat gutulandan soň otursunlar, diskusiýa etsinler. Döwlet seret awa inni ikiňizem ýokary bilimli tejribeli aktivist hökümine halk däl, halk bilýär, halka maslahat gerek geldi ora. Halk bilýär näme diýini, kimin kimdigini hem halk gowy bilýär. Şoň üçin halk provokasiýa ananyp özüni oda atanok. Halk yatyr, halk oýananok, halk oýan ýok.
halk diýäniň biziň taryhymyzy döreden taryhyň eýesi, taryhy hazinaň eýesi, sunwat hazinasynyň eýesi, edebiýatyň eýesi, türkmeni diýen ähli baýlyklaryň eýesi şol halk. Şoň üçin halk oýanyny, halk ýatyr, halk ýok, halk o däl. Bir gysymjyk adam. Bir gysym başbozar ýa-da bir internetdäki 3-5 köpüğiniň yzyny algap beren reytingçi, PR'cı. Ya şul işlerden bäkbit gözleýän pul gazanjak bolýanlar. Başka halk däl bular, halk boljak. Oho, iliň güýji, iliň güýji. Siz halkyň intäkne ýyly hereket edýänni, halk hereket etmekdäl, täze gogusundan näme bolýany intäk görmediňiz. Görürsüňiz, onda da wagty gelenni. Hem her zadyň wagty bar. Bizden absurd hereket etmäge garaşmaň. Absurd hereketlere goşulmamyza garaşmaň. Absurd hereketler tariflamamyza, şonu öwmegimize garaşmaň. Bizden şolar ýalarda garaşmaň. Akylly, paýhasly, logika syýan, absurd bolmaýan bir zat bolsa, başymyz üstüne. Bizem bar. Ýöne bu görüşden, absurdluk görüşden. Ya şulara iň berkisi şunu aýtsana döwlet, öňe bir ýatlak geçdiňe. Iň berkisi sadece bir şunu aýtdy canım doganymda. Şu Bakırköýdeki bolan konferensiýany bir ýatladyp bersene. Ýöneköý studentlerin içine öz goýberen adamlar gelip bir iki agızcık soraga jogap berebilmen. Hadi gidelim diýip näme derlerini. Gelişi, girişi owa. Yo. Ulan sözü aslında var, aslında şu taýda biz hakykatdan hem näme edipdir. Şol konsulxanaň işgärleri, şugulçulary, mehemen şugulçulary, gollawçulary bilen şoň garşysynda orta parta goýup sen razbork etdiň, maňa da ýanymda otur gürleme diýdiň. Ýeki özüň şolar bilen razbork etdiň. Aslında şonu video almaly ekeni. Keseden video almaly ekeni. Bizim maksadymyz reyting däl. Reyting bolsa şonu ederdik. Ýöne şu taýda bir zat şu sahnany görkezseň şulara. Şu sahnany görkezseň. Ay ýöne bunu şonu da näme diýär? Dinsiziň hakyndan näme imansyz gelýär? Dinsiziň hakyndan imansyz geler diýe. Hakykat gerek. Şu nuru diýen Dubaýdan gelen gönefir etdi. Edi bir bilen Ediz diýen oglanyň öýünnäkilere basyş etdiýämişler Türkmenistanyna. Şoň üçin Nuru diýen adam jan edip rejime sökýä menem soradym diýär. Awa onuň Nuru aga sen ýakynlaryňa basyş eden oklarmy diýip sorasam, ol diýdi paka häzir eden oklar. Hudaýa şükür diýip jogap berýär. Şu Nuru diýen ýa ýakynda sözüňi böldüm. Şol maşgalasyny bär çykarmak üçin maşgalasy ýalňyşmasam şu Mary welaýatynyň häkimligine değişdi olan migrasiýa nämesine barypmy pasport meselesi boýunça daş ýurda çykmak üçin. Indi şu taýda hepdäniň näçenjiligine bilemok zat ýöne çağalarından video çekipdir. Kim çeken aýalymy, gyz doganmy bilemok günäsine kaljaklar. Çağajyklar ama demen kakam ýana gitjek. Kakam o elbette maşgala agzasy bir ýerde aýrylykçylykda bolanda dogry düşünmek gerek. Çağa ejesine hem göresi geler, onu küýser, kakasyny da küýser. Mesela onda däl. Ýöne mesele meniň düşünmän duran ýerim şo taýda pakarwalçyk ýazyp baryp edir şu öýüňde köçäň ämesinde öýüňde oturan ýaly diýip otur da. Meniň aklymyň almadyk ýer onda da migrasiýa häkimligiň migrasiýasy nämesine değişdi. Ýalňyşmasam. Eger ýalňyş gören bolsam bağışlarsyňyz, belki ýalňyş nämeden bolsam. Men häzir canım ýanýan ýeri şul. Adamlar siz häkimligiň ýa migrasiýadan hiç sözemede oturmaň, bir öz owaňyzda bar bolan şu daýhan birleşigiň edarasynyň öňüne baryp bir düşek ýazyp öz arzyňyzy diňletjek bolup oturup görün da şoň öňünde. Protest edin. Oturun. Oturup gör, protestler çağın alıp baryp oturup gör de. Gör sana näme diýjekler.
Ya gerek Doğru yok. bak. O absürt bunlar yani. Ya bu oyunlar var ya devlet açık aydın yüreğimdekini de gizlep oturmayın. Bunların bu ediyen oyunu o Rus dilinde aydiyalar ya. Bir tonlu doğum oldu diyor ya. Bir tonlu doğum. Ene şol oldu. Başka zat yok. Bitti. Küntühana kim girip kim çıkıyor belli değil. Kim girip kim çıkıyor belli değil. Ya Doğru bak. bağışlarsınız yani. Bağıştan yani. Ötünç sonra yani bu aydotan zadımı. Ondan sonra şu küntühananı uzaktan nişan alıp duran yani şu organ işkerler var ya. Kim girip kim çıkıyor ya şolar nişan alma ondan sonra gelip baskı etmeli de üstüne. Ha sen Oradan tuttun prosent alıp küntühanada. oturuyor ataydın. Kim? Küntühanadan prosent alıp oturuyorlar organın işgärleri. Yoksa ya devlet ne? Men ayda yine şu küntüler, hükümet organı işkerler, küntüler neyle işletip özlerine her ayda ya her hepte de neyle protokol tapma için şu Oğlan polisin üstünü bile işlerleri açıptık yadına düşen olsa. vah sorma ya. Bodrum'dan başladık. Uf. Bodrum'dan Bolu, Bodrum, İstanbul, Ankara, Barның, İzmir hemmesinin üstünü açıptık yadına düşen olsa. Alatlıkta kal. Yönü oğlum bedenimize pişman Men ettirdiler. şu zatlar Beret, yardıma düşse devlet. Rozbay, yadıma düşen olsa biz sen bilen bir habar verecek bolduk Alatlıkta. Yönü o habarı vermediler, berdirmediler bize. Yadıma düşen olsa ol mut, gaz, su, elektrik töleğlerinin yatırılmagyna garşy näýlelik bildiren adamlar häkimlige barıpdylar. Yadıma düşýärmi? Näme diýdiler şonda sana? Bu biraz yaman jogapkärçilikli. Yo, Bu jogap biraz gerçek bize değil. Injyk tema diýdiler. Bu injyk yo tema. bizim için biraz bizim için biraz jogapkärçilikli injik tema. Yani bizim için jogapkärçilikli diýende sana jogapkärçilik kim soraya aňyrdaklar. Sizin bilen bile size berip duranlar soraya sizden. Doğru değil mi? Hawa. Ne için Rozba vermediler? yadyňa düşýän bolsa 2018-nji ýylyň iýul aýynyň ahyrky günlerinde biz şol Lewap welaýatynyň medeniýet boýunça ýokary wezipeli işgärleriniň birinden bir interwiu etdik. Şo şäherlerde halklar nähili watandaşlar nähili ziyan çekke, şo şäherlerde ölýänler, ondan tiz kömege düşýänler zatlar barada gaty köp zat gurrun berende şoň adyny şoň sesini üýtgedip berin diýdik. Sesini, jo sesini verdiler. Sesini üýtgedip berin diýdik. Onda da o aýdýan zadyna düşünüp bolanok diýip original sesini berdiler. Ýadyňa düşýärmi? Gece saat neçede sana can ettim? Hawa, inni dinle. Ondan geçen gece saat neçede? Inni dinle. Şol adama şol çıkış üçin ol adam şu gün bolup duran zatlar aýtmady. Ol öňkü döwürlerde bolan zatlar aýtdy. Dogrymy? Öňkü döwür ýöne şol adamy itten çykardylar. Azatlyň kömegi bilen şol adamy itten çykardylar. Inha Türkmenistana ol protest etmek, hakyny gözlemek beýlede dursun. Hakykata aýtsaň seni itten çykarýarlar. Biz bu zatları azatlıkta işleyen döwrümizde görüp müňlerçe gezek aýdyp ýenjip gelip. Bu adamlar Amerikan täzeden aşak bolýa, ýa-ýan gaýdyşmaýaly neşe bilen bulan kellese zady gitdi. Bilýän? Bular pat kaýfam bir zat edip berler. Näme diýenlerini özlerim bilen o. Gelindi döwlet şutadan Allah'dan korkanın ikimize mesela bu adam aýtdyk, ýöne adyny aýtmaly. Allah'dan korkanın ýene bir eden işimiz aýdaly. Şu mahal şu adamı biz şu taydan şonu 3 gece gündüzün içerisinde çıkarmak için 3 gece gündüzün içerisinde çıkarmak için biz ikimiz sen bana hudaylığına näçe pul koyverdin şonu çıkarıp almak için. Näme gerek biz Yo ayt hudaylığına ayt bilsin adamlar bilsin. Korrupsiýa goşup koştuk. Men $500 verdim diýip bilýän. Ben näme etdim şonda? Öz yanımda bari olan $2000 hatta bağışlarsınız götümdeki türsüme çelini beren ýaly etdim. Ondan hem geçtik. Onu kimin üçin ettik? Şu taýda bir prokurorun gyzy okap ýören İstanbul'da. Aýtjak onu. Sağ olsun, münkere şoňa müňlerçe şükür olsun. Şo gyzjagazy haýyş edip, şo gyzjagazyň üstü bilen onun atasyny men tanarym üçin. Şonuň üstü bilen şu meseleň çözüp
3 gece gündüz içerisinde şonu çıkarıp aldık. Ayalı näme diýdi şo medeniyet işgärinin? Meni özümü öldürýän diýdi. Özümü öldürmemin sebebim siz günahkar olacaksınız diýdi. Meniň adamymyň sesini bereniz üçin diýdi. Aýtdym aýtmadym şunu. Eger şol adam basyryp giden bolsa, ol aýalam özüni öldüren bolsa, Huda saklasın. Onun çağalarının günahsyny kim kaldırjakdy? Sen bilen menmi? Elbette. Men ana şol wakada hakykatdan hem azatlyktagılan käbiriniň hemmesiniň de käbiriniň dogurdan hem Türkmenistanyň rejiminiň kontroluna täsirine işleýändigine şonuna göz ýetirdim. Şoňa çenli ananyp bilmedim. Ana. Ya döwlet. Ondan soň boljak zatlar boldy. Sultanaýda yalan habar berýäňiz diýip näçe gedek görüşdi. Şol diktatorlygyň zakaty boýunça yalan habarlar berýäňiz diýip suwud etdi. Her zat etdi ýöne şonu da hiç zat edip bilmedi. Sultanaýdan aýyrdylar, bizem aýyrdylar. Bu orada başka tema. Inni şu taýda näme diýen? Murat Kurbanov şüpheli garamakda rozvayaga da azat da beyliklerim dolu hakkı var yönü ol yönü köy suutsuz hipoteza görüşte şüphe diye. Onu çözüp bolya döwlet ağa yankı gönefir teklivin gowy çözüm diye. Hakikat ýarypsyň da onu diye yankı neme gürrüňdeşligi. Toğrul Begelli, salam vatandaşlar, salam döwlet ağa ol protest ýokary derejede geçti. Adam sana göre ýönüşi baha verip çıkış etdiýänler dürlü bolýa. Bolmolsam şo 100% dogry hiç kim bolmaz. Halkda gorku azarly diýe. Halkda gorku azarly diýip halky odatmalym Toğrul. Ha? Halkı odun etmeli mi? Toğrul Bey şeyle diyecek olya da Toğrul Bey buların töwerendeki adamları şotak barıp duralları halkın bir nämesi diýip korkusuz Toğrul Bey ol adamlar onlara hüş verip duranın öz töwerendekiler olar bugün ertir seyredip durun bugün ertir yurttaşına kaçarlar. Ine men şonu size söz vereyim. Teret Rozbaştaýda hakikat gerek dowam edýär. Menem yazdım sen öňden bäri rejime garşy çykyş edýäň diýdim. Çemeniň toparyna çykyş edýärdi. Senkilere hiç kim batyş eden oklar. Ediýän oglanyň bir gedek göze düşen üçin onuň öýüne batyş edýärler. Gaty geň diýip ýazsam efir ýapdy diýen. Logika ýok. Kime yazıp durmuny? Şo Nura. Ya o näme üçin ýapdy efiri? İnternet neşeti yetenden. Näme diýen döwlet aýtdym aýaňy. Soňky hiç tatdyma gerek ýok. Hemme zat ortada göze görünüp dur gerek gel. Garajoglan türkmen hakikat nişana urupsyň diýmek. Ana hakikat. Inni Nusoygala Nuryň başga kanallarda nadanlyk edişinden biläýmeli kimdigini diýe. Bäh Nusoygala da beýdi. Garajoglan türkmen hakikaty aýtsaň bolanok men kanalymda düýünden bäri o tenýa diýe. Bija yerinden urdu Garajoglan olaryň da. Bija yerinden urdu öňe Huda saklasyn häzir topulup duran şoňa. Awa şoň üçin şol 3 sany pätgel berýän adam döwlet baýan Rozbay Garajoglan. Awa şolary kömeksiz goýun, şolaryň arkasynda ýanyna halkara guramalar hiç bir gurama hiç tat durmasın. Biz şolary yekeläli diýerler. Ondan halkara guramalar bulan absurdyny reklam etmeli. Absurdy reklam etmesen hem halkara guramalar hani nirde olaň jogapkärçiligi eýle beýle. Ay bolýa da. Näme diýär? Garajoglan assalamu alaykum oňatmaýadalyňyz agam göze görünüp duran zaty aýtdym diýär hakikat. Ha, hakikat gerek. Göze görünüp duran zaty aýtma lalla hakikat gerek. Gahrman bolluňyz diýmeli. Inha hemmäňiz gahrman diýmeli. Türkmenne gahrmanyň nesli tükölüpdi diýmeli.
Siz täzeden gahrman döretdiňiz. Ana Kanadada gahrman döredýän fabrika işläp dur. Daşary ýurtlardan. Şey diýmeli. Muňa seretsen, bu yazana seret Torul Bege. Nura rejimiň adamsy diýseňiz, uly ýalňyşlyk goýberýäňiz. Şonu ýal netijeli iş eden bamy? Murat Kurbanow. Ýaly halkyň ýanynda duran kim ba? Roza ayağı geçen döwür ýaly däl, häzir geçen döwür ýaly däl, häzir başgaça düzgün tertip. Yani düzgün tertip başgaça. Onu häzirki metod absurdmy, şeýlemi Torul Bey? Absurdlyk bilen halky taýýarlyksyz halky. Sen taýýarlyksyz esker bilen söwüşip bilýärmi? Diktatorlyk güýjüniň milyonuna birinem görkezmedi sizi. Olar ýaly bolsa, olar ýaly hemme zady edip bilýän bolsa, ýöneköje blogger how şatlyk şeýhi bilen oturup diskussiýa edibilen oklar. Kargo şirketlerinin adamları derbi dağın etti. Hani şu mu netije? Öňünden guramaçylykly edip bolanokmy bir işi? Logika ýokmy? Näme üçin absurd hereket edilýär? Togrul bey, menem sana käwat hayran galýan. Geçen döwür ýaly däldi ýa-da geçen döwür bilen o tespir ýazýandan arasynda hakykatdanam öz düşünjesini hakykatyň hatyrasyna beýan edip bilýänden arasynda senden başga käwatçylar ýa çöp çalama urjak bolýan ýok. Ya sen ýaşlyk edýän, ya sen tejribeň eten o. Togrul bey. Ýönden sen niýetiň gowy. Şoň üçin Togrul beýiň göňüne deňmelläl. Ya geçen döwürden bahsedýär. O zaman sen şunu diýen şol Togrul Bege de sen şu geçen döwürden bir örnek al canım benim. Bir misal al. O bizden alma. Geçen döwürden başka adamlardan al. Ondan soň häzirki edip duran işiňizden al. İkisini deňeştir. Deňeştir giýje gündüz. Ondan soň aýt. Yalan hiçbir de onu bilinmez. Yalan ile hareket etmek yanlış. Berekellah. Doğru aýdýar. Çıkıp duran günü etek bilen tutup bilen yok. Aýla akşam rozy way siziň e-mail adresiňizi alyp bolýarmy? Eger näme bolsa diýä. Karşı bolmasaňyz. Aýla akşam doğrusunu aýtsam men e-mail adres beýleki zatlar ulanamok. Yalan sözlejek däl hiç hili. Men açyk nämedim. Eger meniň bilen ara baglanşykda näme çek bolsaňyz ine döwlet baýhanyň e-mail adresi bar bolsa ýa şu ýaýynyň üstü bilen baglanşyp habarlaşyp bilersiňiz. Men hiç bir näme karşılygym ýok. O düşmanım bile bolsa şonuň bilen yüz-yüze gelmämen elmuda ama her zaman taýýar. Men sen düşman höküminde aýdamok. Ýöne misal getirip aýdýan aýla akşam. Ýene ýalňyş alma, ýalňyşam düşünme. Elmuda ama da men sen bilen islendik bir ýerde görüşdiysen görüşen bilerin, owa çağırışan bilersiň, düşünşen bilersiň. Ine döwlet üstü bilen maňa näme diýersiň? Yetişip ýa habarlaşyp bilersiň. Ýadyr men ýazdym şo tak e-maili, şo e-mailiň üstünden habarlaşyp biler. Ine seredinni, Aman Muradow diňle. Döwlet agar ozbaýaga siz konsulun öňüne ýa başga jemgyýetçilik ýerlerine miting edip gatnaşdyňyzmy? Siz guramaçylykly gurnap bilýän bolsaňyz, oňa halkyň öňüne düşün. Ine sered Burmut yok. Burmut rozy. Aman Muradow. Ziyan yok. Seret. Biz Murat Kurbanow bilen biri-birimizi tanamyzokdyk. Tanışdyk, biri-birimizi tanadyk, düşünçdük, tanadyk biri-birimizi. Adamlar biri-birini tanalmagy düşünçi bilýär. Biri-birini tanamasa düşünçi bilenok. Şoň üçin müň sorawy adaty soraw. Sebäp tananok, bilenok. Murat Amanow, men sana bir zat diýeň. Azatlyk radiosynyň sahypasyna gir. Bolýarmy? Şoň gözleg ýeri bar. Şo taýdan Türk işçileri diýip ýaz. Türk işçileriniň Ankara'da konsulluk däl, baş ilçilik. Ankara'daky ilçikanaň öňündäki protestler bilen baglanşykly habarlara seret. Şo taýdaky videolar, suratlar men düşüren videolar.
Neticesi hemme adam şu taýda ýazýar. Ondan Ya şöyle men size düşünemmi. Men size düşünemmi. Siz bu zatlaň absurddugyny 50% göz ýetirýäňizde galan 50%-ni näme bilen doldurjak bolýaňyz? Yine düşünüksiz bir zat bilen doldurjak bolýaňyz. Yetmeýän ýarsyny. Olam näme? Miting. Protest miting görüşüň soňky etaplary. Başlangyjy däl. Öýe giren wagtyn götün girmeller, götünjekler girmeller. Sağ ayaň bilen girmeli. Bismillah diýip edep bilen, ekran bilen salam berip girmeli. Bosogodan giren wagtyn götünjekler girmeller. Aman Muradov bagışla. Protestsiz var Amerikany açmak ýalet goýduňuz da. Protestin taýýarlygy gerek. Protest etjek bolsaň sen görüşü, oppozisiýany, aktivistligi öňürti bir şol protest etapyna ýetire. Şol etap bir gelsine. Siz yo burmut roýdy. Ine şuň 6-njy gün. Şeýlemi? Siz bir döwlet edarasynda işiňiz bar, dokumentini düzeltmeli. Size öňüňizdäki hepden 3-njy güni saat 10-na, ýerden saat 10-na size randevu duşuşyp berýärler, gel çözelip. Senem näme diýäň Murat? Aman Muradow, senem aýdýan. Senem aýdýaňa? Ýok. Men häzir 6-njy gün agşam keypim gowy. Men 6-njy gün agşam keypimin gowy wagty men oşol işimi bitirdiýär. Her zadyň wagty bar. Halky taýýarlamaly. Aň düşünje taýdan taýýarlamaly. Protest taýdan taýýarlamaly. Protest gurnaňda, gurnajak bolanda hemme zatdan öňürti razvedkan güýçlü bolmaly. Eger sen hakykatdan hem görüşüji bolsaň, opozisiýa bolsaň, sen araňda rejimiň informator bolmaly. Adam satýan adam bolmaly. 3-5 manada özünü töweregiňdekiler satýan bolmaly. Dilini tutup bilýän bolmaly. Baraýdaly hawa hiç adam, hiç kim bilen maragatnaşyk ýok. Ýöne dilini tutup bilen o. Gawat gelen ýerde param paňlap ediljek bolýan işleri aýdyp gıýbat ýar edip ber. Döwlet bulara şuňa bir ýöne bir öz dilinden düşündirelde şol Aman Muradow. Ýadyňa düşen olsa indi diýersiz bir konsulluğa bardyňyzmy ýa bir proteste gurnap bilýän bolsaňyz diýerde Prezident saýlawyna bardyk hakimi. Ha, ine şonda açsaňa sen şonu. Ha? Näme diýdiler? Prezident saýlawyna protest edip Barys prezident saýlawyny Istanbulyň konsulxanasynda Rozbay ikimiz protest etdik. Ýürüýte tälimli türk polislaryny çağırıp bizi aldyrdylar. Meňem elimde türkmen pasporty bar. Men türk üstüm barlap türkmen pasportymy alyp, "Wizen pasportyň köýne kenip alyp galarlar türkmen pasportymy." Hawa, ýöne biz şunu uzakdan kamera goýup reklam etmeli kenik. Biz şunu reyting etmelik. Ben ettik kaytam yarım saat onlara ziyan verdik. Onların işine yarım saat iyice sürdük. Sandığı taşlar gittiler ha. O. Konsulxanadan toruğuna kurban. Biz Daşaryurt habar veriş seriştesini kabul edemiz yok. Ýöretde Türkmenistan'ın habar veriş metbuatından başka näme gelmekle biz ruhsat verilmedi diýip näme etdiler? Türkmenistan'a akreditasiýasy bolan habarçy habar taýýarlap bilýär. Galan adam habar taýýarlap bilen ol diýdi. Çağırdylar çelik guweti itten çykaran şuly kesindiler. Biz şonda da konsulxanadan gapdalynaky parkda durup şo taýdan azatlyga video reportaj berdik. İki köçe bizi kovdular ha izimizde polisiýa iki köçe gayret edip şu taýdan iki köçe geçip biz etmedik. Rozovay. Bizim kopyalamamız etti. Biz etmedik. Ya şu dünýäni alem jahany Aman Muradov dünýäni alem jahany şu absurdluk bilen meşgullanýan toporjuklar yaratdy. Alem jahanyň kanunyny şolar kesgitledi, tebigatyň kanunyny şolar kesgitledi. Hawa. Inni haramzadadan ýagşylada taýýarlamaly ay gara soraryaly zatlar da Aman Muradov bagysla ýöne. Näme diýin?
Indi beýleki tesvirlere geçip jemläli 2 saga da geldi biziň nemämiz. Şol aýla awşam sizlik şahsy gurrunum ma diýe. Şahsy gurrunum bolsa anha şol adres, şo adresten habarlaş şahsy gurrunumy men ýetiren saň näme Rozway. Rozway bilen men hiç ýyly aýry-gaýry hiç tadym ýok. Tapawutly garaýşlarymyz bolup biler. Ina gördüňiz, özüňiz görüp oturdunuz ekrandan. Murat Gurbanow temasynda biz düýbünden garşy biri-birimize. Düýbünden tapawutly pikir edýär. Ýöne şonda da biz duşman näle biri-birimize. Bizim maksadymyz bara. Düşünşip bolýara. Hökman itde pişik bolmalymy? Garazoglan Türkmen iliň öýüji ýerinden gozgonanyk görýäňizmi absurdy onanyp gaz berilip çiğşirilip lider provokatorlaryň eli bilen oda atylan odunlaryň gahrmanlaryň yanmagy ýene dowam etmegi hasam absurd. Näme diýe Garazoglan ýene bir zat ýazypdyr. Prostitusiýa bilen gaşyrygyny. Näme diýe? Koyman o kaptere. Kompüter gızdy şo doňa häzir bir urmut. Kompüterim ýa-da şo absurdlardan ýeterin diýe. Diýe prostitusiýa bilen garşdyrdylar. Ýa-da düşünýärler. O maňa aýtýar, büyük ihtimalle. Pat kaýfam diýär, şo keýpi gowalanmagy oşa görnýär diýär. Garazoglan şu taýda ýygyň saň etdim, geldim sen eşit diýär etden özü. Awa, Rozway taýda bir gowy tamaşaçylarymyzdan biri. Salam alaykum döwlet Rozway siziň pikiriňizçe Murat Gurbanow häli adam eger ol şul edilen işlerini oňarmaýan bolsa kimi maslahat berýäňiz nä dogry düşünmem. Men Murat Gurbanow bilen hiç ýyly nemem ýok. Murat Gurbanowa garşylygym ýok. Men näme diýdim? Murat Gurbanow her adam sensei bolup bilenok. Murat Gurbanow sensei bolan bolsa ýönekay adam däl. Bärde problema Murat Gurbanowda däl. Murat Gurbanowy Türkmenistan İstanbul'a çağırıp Türkmenistanyň rejimine satjak bolanlardy. Öldürjek bolsalar öldürjek bolanlardy. Umuman Murat Gurbanow'a garşy dilli uşugy gatnaşanlar var. Murat Gurbanow'un töweregindäki adamlar, Murat Gurbanow'un ýanyndaky adamlar, Murat Gurbanow'u satýan adamlar, Murat Gurbanow'un ýanyndaky töweregindäki adamlar Türkmenistanyň rejimi bilen gawat gelip diňe Türkmenistanyň rejimi bilen gawat gelen adam bilen ýorgonyň aşagyna girýän adamlar. Öz bäkwidi üçin, öz PR-y, öz reklamasy üçin. Men şonu diýjek bolýar. Murat Gurbanow arasy adam. Şolaň arasynda Murat Gurbanow bir tarapa, galanlar bir tarapa. Sebäbi men Murat Gurbanowy tanadym, gürleşdim. Eger Murat Gurbanow özü barada aýdylan zady dogry aýdan bolsa, eger Murat Gurbanow hakykatdan hem sensei bolsa, onda şüphe ýok. Şüphe ýok. Ýöne Murat Gurbanowyň töwereginde Murat Gurbanowy ýalňyşdyrjak bolýan, ýalňyşdyrmasa satjak bolýan, ýa Murat Gurbanowdan hemişe ýygyderli pul alyp Murat Gurbanow ulanjak bolýan adamlar bar. Peýdakeşler bar. Adam satýanlar bar. Benim düşünmedik yerim şu var. Murat Gurbanow olar ýaly pulu kenase, olar ýaly pul berip darga denose onda näme üçin şo töweregindäki adamlary näme dip bilen ýok. Gaýtam olar ama öz aralarında şu pulun üstüne davet edip birbirinin etini yiyip yörerler. Düşüncemiz farklı, dürlü olabilir, problema değil de. Yönü kimin kimligini vakt gelende görkezer onu. O vakt gelende hem mezarda özü Allah'can çıkarıp ortaya koyar. O kimin kimligini. Yönü ben ozaldan ama aydık gel otin. Hazır ama aydı otin men. O gayret edin, bir dikkat edin ediyen işinize. Bir ara gelip katı bir yerlikli bir programı düzülmeden buna sen ne bir siyasi protest deyilecek, ne bir siyasi propaganda deyilecek, bir diviler yazadın yok. Ya bu tutar yerin yok da. Nirinden tutsan eline kopup gelip yatır o. Divarın bir yan burçundan edil suğa kopan yalı.
O kopan soğanlar içindeki nämelerini kura edip bolanıyor. Aman Muradov, döwlet şu neçenli taýarlanmadyk bolsa inniden soň giç ýok. Ýok, ýalňyşýan. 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 Inniden soň giçdi. Hiç wagt giçdäl. Hiç wagt giçdäl. Halk taýýar. Ýöne dogry wagta, dogry pursata, sehetli güne, dogry adama, dogry guramaçylyga garaşýar. Edil tebigatyň Allah Taalaň kada kanuny bilen sazlaşykly bolmak ýaly. Inni Aman Muradov, men saňa aýdaýyn. Sen bir radiýany dinlemek isleýän. Şol radiýaňam öz gepleşik berýän tolkuny bar. Meselem 90.6 FM. Sen şo 90.6 FM'i tutmasaň şo radiýany sen dinläp bilenok. Eger sen gidip 106, 107, 120 gysga tolkunna däl, orta tolkunna, uzun tolkunna gezip bersen, sen şo radiony tutup bilenok. Şoňa da nesibe diýilýär. Şoňa da işiň bagtyň çüwmegi, işi sehetli gününe, wagtyna, pursatyna gawat getirsen bolýar. Ata-babalarymyz guýrukly ýyldız, paşalar, zatlar, döwlet adamlar, siýasatçylar guýrukly ýyldız ýaly işaratlara garaşypdyrlar. Münejjim saklapdyrlar. Öz köşklerine, töwereklerine näme üçin? Şu tebigat bilen sazlaşyga gawat gelsin ediljek bolýan iş. Sehetli gün bolsun diýip. Sehetli gün hiç zat ýok. Urra öňe nirek o. Saglypmy? Sen öňüňde duran samsyk däle. Milyardlar pul oynayan jenayetkarlaryň mafiýasy bar. Halkara derejede. Sen kimin bilen oynadýanyň bilen ok. Sen töwereňdäkiler bilen kim gatrak öňesi ýa diýip ýarşan bolýan. Ýöne ol syýasat däl ol. Gayrat edip düşünjek boluň syýasata. Ine Togrulbek Burmut Rozbay başla. Togrulbek ustaýda ýazýar. Agalar siz dogry taýýarlyk görmeli ýöne kimler bilen taýýarlyk görmeli? Dogry adamlar bilen. Adam satmaýanlar, dilini tutup bilýänler. Rejimiň informatorlary bilen gatnaşmaýanlar, özü informator bolmasa da informator bilen tirkeşenler bilen tirkeşde gutardy. Gitdi barsyryň berýärler aňry. Murat Gurbanow onu özüni tutturmaly ekenne, şeýlemi? Murat Gurbanow onu özüni öldürtmeli ekenne, şeýlemi? İstanbullu. Siz nämen gurruňy ne diýäňiz? Olar ýaly batyr bolsaňyz, geçin Murat Gurbanowyň ýerine. Han görkezin özüňizi. Men gurlaşan Murat Gurbanow bilen. Wagtlança Murat Gurbanow wezipesini bersin size. Olar ýaly edermen gahrman bolsaňyz. Bir günüm şol wezipeni alyp baryp bilmersiňiz. O gürlemek, gowy, paňlamak, gowy, aňsa. Uzaktan hemme zadyň sesi gowy gelýär, ýakymly gelýär. Ýöne işiň içinde janyň ustaýyp gelenden soň sen hiç zady göreňok. Biziň hem janymyz ustaýyp geldi. Biz maly mülki hemme zat taşak gaýtmaly bolduk. Aňsat däl bu zatlar. Ştaýda häzir şu Mariony neme deýin? Mario Demark, Murat Gurbanowyň eline bir kozur bar diýär. Olam konsullugyň içinde urulan adam diýär. Hoş indi meselede näme diýjek boldy indi? Yo, şo diýär eline kozur geçdi, şoň bilen niýe gowy netije alyp bilýär diýär da. Ýöne şeýle bir zat başlaýdy. Hiç kaçan. Yo, Mario Demark. Saudi Arabistanly jurnalisti bölükläp ýok etdiler. Näme edip bildiler, hiç zat edip bilmediler. Kislata bilen eredi we gitdiler. Kislata bilen. Ýok etdiler. Kislata bilen eredi we gitdiler. Konsulun için anda dündür edip çık tap bilmediler. Kislata bilen eretdiler, ekitdiler. Näme boldy? Hiç zat edip bilmediler ha. Bu adamlar şolary milyardlarça bile edilýän bir kanuny işler bar. Biznes şäriklikler bar. Bulan ýanynda hiç adamda olar bir zada arkalanýa diýmek, şunu edip bilýän bolsa, arkalanýa diýmek. Saudi Arabistanyň ilçilik hanasyna edilen jenayet şolaram bir zada arkalanyp etdiler.
Şoňa çäre görebilirlermi? Hiç taýda edi bilmediler. Jenaýetkarlar gaty öwrençen bular. Olar hemme zady gowy bilýär. Bular şoňa düşünen ýok döwlet. Hazır ýöneke raýatlar meselem pasport üçin baranmakaly şolary ýöneke raýatyň özüni konsulxananyň kapysynyň eşiginde oçura goýup şo taýdan ýeke özleri çağırıp alýar. Dogrymy? Näme üçin şolar özleri öz islegine göre dogry girip bilenek içeri? Ene bulara bir en basit örnek yani. En basit örnek. Bizim baran kapymyz nere? Hazırki açılan täze kapysy neresi? Konsulluğun. Gözü ona getirip görindi sen. Alanın diňe en soňunda belli bolar. Soňuna çelin diňe oýlanyp Nawa. Kurban geldi. Fikrini beýan edýär, gurrunsyz. Inni ýalňyş goýurmak herkese bolýar. Ýalňyş goýurmak bolýar ýöne ýalňyşy absurdy gaýtalap görmeler. Biz şonu diýjek bolýar. Ivan Grozny sistema doňup başlady. Rozovay. Şoň üçin Bizim senin kompüterine yağdadık diye. Awa. Näme etmendigini bilemiz. Bu diktatör Allah taala. Kompüterine ýaly ýagdadyk näme etmeligini bilemiz. Bu diktator Allah taala aýyrmasa näme? Bendesinin güýji ýeten ogy meňze nokta ýetjek. Yo, algybirlik bilen, akıl paýgat bilen adamlar taryhynda Ivan Grozny aýyrlar. Tecrübeli. Sähetligin gelenne, sähetligin näme diýerler? Nikah gystasa toy bolýar diýerler. Dogry dämi? Edil sorar ýaly. Bir agacı ekip hemen ulaşacak bolýarlar da, şonu açacak bolýar bulan. Bir agacı kemale getirmek üçin azından 10-15 ýyl döwür gerek. Meyvesini alanyňa çelini. Näde bu? Bunu soýgala. Togrulbek şeytan suresi bilen ören ýatyýaşy çemeleşmeli. Protestden başy bütün saptylar ýöne dogry netije çıkarılmasa inniki hereketde has yaramaz bolup biler. Hudaý taklasyn, Hudaý taklasyn. Berekella. Berekella ene dogrusyny aýtdy oğlan. Yüreğindekini aýtdy. Yüreğindekini aýtdy şu oğlan. Liberty. Gaty kirlenmek ýadydansa öňüm arasynda däli welin inne hasam gözüni çıkardylar. Adamlar meýdançada ýogor geçirmeseňem ne? Ýogor geçirmem özümde galdy diýe. Ýogor geçirmesek ýogor geçirmegem bize galdy, halka galdy diýe. Doğru. Doğru. Bay kaban şol goýdukdyr aradan aýyrmak üçin. Ýene. Ha. Bu ýene Murat Gurbanov belki bilýändir. Murat Gurbanov bilgeçseýin çağırdylar İstanbul'a. Inni diňlen. Inni oýun nähili boldy. Oýun nähili boldy. Bu adamlar Murat Gurbanowyň daşyna siňek üýşen ýaly. Bala siňekleň hüjüm edişi ýaly. Balyň tögeregine siňekler nähili üýşýär. Şolar ýaly Murat Gurbanowyň tögeregine üýşdimi bular? Murat Gurbanowdan peýdalanjak bolup, alajak bolup, oýnajak bolup gördüler, bolmady. Ondan soň näme etdi bular? Murat Gurbanowdan aýrylyp başladylar. Murat Gurbanowyň toparunaky adamlaryň aklyny alyp başladylar, öz tarapyna geçirip başladylar, onu etip başladylarmy, net başladylar. Haçan da Murat Gurbanov adamlar bilen tanışıp, adam tanap, adamlar bilen düşünşüp, bilýänligini subut edenne bizim bilen oturup gürleşip, derro ayva açylara ödüp, öz ayıpları, öz şo Murat Gurbanov arada gatnaşan proyektlerinin, eden oýunlarynyň üst açylar diýip, derro Murat Gurbanow'a hüjüm etip başladylar. Maňa däl Murat Gurbanow'a hüjüm. Bize moşon bollalar meni zady ýöne, ol nemedi de, ol esasy neme däl, esasy Murat Gurbanow'a hüjüm etdiler. Murat Gurbanow'y ulanma isleyen, Murat Gurbanow'y rejime satmak isleyen adamlar, padvadid etmek, podstavit etmek isleyen adamlar Murat Gurbanow'a hüjüm etip başladylar. Näme üçin? Näme üçin? Soň İstanbul'laky protest. Murat Gurbanow bilen baglanyşykly bolup geçen ýagdaýlar. Hudaýa şükür, henidem Murat Gurbanow tejribeli,
we Murat Gurbanow'a garşy görülen taýýarlyk gowşap çykdy. Näme üçin bilýäňizmi? Näme üçin? Murat Gurbanow'y men satjak bolup öz arasynda düşünşip bilmän, öz arasynda bular bazarlaşyp, bäsleşip duran wagty Murat Gurbanow'y Hudaý gorady we Murat Gurbanow şol dilli uşukdan sypdy İstanbul'a. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Şoň üçin bular Murat Gurbanow'a hüjüm edýär. Murat Gurbanow'y men tanaýan. Gutordy. Başka gurrun yok. Men özüme jogap berýän. Men bile göreşýän adamlaryň öz garaýşy bolup biler. Ýöne wagty gelende olar Murat Gurbanow tanan wagty, Murat Gurbanow olar tanan wagty. Olam başgaça bir güç, başgaça bir tejribe bolar göreşe. Siyasata. Şunam ýadyňyzdan çykarmaň. Şoň üçin kimin kimdigini seljerim ondan soň. Şunu Murat Gurbanow şu wagt yekelecek bolýarlar. Her giledik görýärler töweregünden. Sebäbi Murat Gurbanowdan iş çykjagyny, netije çykjagyny, Murat Gurbanow ýaly adamlaryň iş edip netije alyp biljegini bilýärler. Murat Gurbanow global sistemaň içindäki adam. Halkara biznesiň içindäki adam, näme-nämedigini düşünýän adam. Ýöne özüni oýnadanok, bolar bolgusuz pul berip ýal ýaglary ekläti gelen ok töweregünden. Şoň üçin olar Murat Gurbanow'a garşy şagal ýaly üýrüp ulap başladylar. Anha şun netijesi İstanbul'laky oýunyň netijesi. İstanbul'la Murat Gurbanow'un baştan geçiren ýagdaýyň netijesi ha şundan ibarat. İsteseňiz inanyň, istemeseňiz hem inanmaň. Ýöne wagty gelende eger hakykatdanam adam bolup aklyňyz ulanyp bilýän bolsaňyz düşünersiňiz. Näme-nämedigini. Murat Gurbanow'am ýalňyş bilýär, menem ýalňyş bilýär, Rozowaýam ýalňyş bilýär, Garajoglunym ýalňyş bilýär, Azat Gaýpaýewam ýalňyş bilýär, Çemenöre de ýalňyş bilýär, Timur Serkerde de ýalňyş bilýär. Ýalňyş bilýär adamlar. Ýalňyşmaýan näl ýöne biri ýalňyşdy, biri bir nemetdi, ýa syýasy bir manewra etdi diýip gidip paltalamanlar ha. Sakaň soňuna derediňde. devlet Murat Gurbanow'un ýagdaýynda hiç kim bolmagyny istemok men şu wagt. Murat Gurbanow'un bir barmak bilen tanaýmaly töwereginde adamlary bar. Galanlar satlyk adam satýanlar. Rejimiň informatorlary. Öz aýymy ýapmak üçin biz hakykat aýdýas bolan, biz aýdan bolýarlar. Ay ol agentler rejimi işleýär. Sen özüň näme edip bersiň? Sen kimin yorgonyň aşagyndan gaýtdyň ýaňja? Yorgonyň täk sowamanyrama. Günüň aýanaýyn, keçe telpek. Men düşün belläýinde devlet mesela Murat Gurbanow'a söz Murat Gurbanov barada gitdi ölin. Şu Murat Gurbanow'un öňe bir aýdypdym sana özünden bir sorak gördüydüm. Murat Gurbanow şu ulu holding eýesi bolmaky Murat Gurbanow'un maşgalasyny men şol edil şol öz töwereginde şoňa ýakyn adamlaryň biri bilen gürleşende aýtdy. Murat Gurbanow maşgalasy şol döwürde enesi atasy yalan olsa özü çyksyň aýtsyn. Köçeden bir yeri geçip baryan olsa Enes Bakır şonun tandırda çörek yapıp duranasa şu köçeden gidip baryana al çörek yiyip hödür eden ayal maşkalan bir yere gel. Ben onun tarafına alaydım yok. Ya maşkalasında bir adamın maşkalasında bir yeri ervet olup da beylekiler hemmesi gülala güllügem diyem yok. Böyle men hakikat eştilmaydı. Mağaydılar. Murat Gurbanow'un kaçan da şu maşkalan içerisinde yuvaş-yuvaştan bu holding eýesi bolup yuvaş-yuvaştan ýokarlanyp başlandy wezipe ılgap başlandy. Murat Gurbanow şondan soň şo maşgalanyň iň horramsysy adam tanaman başlan biri olanlygyny aýtdylar maňa. Ondan şonun töwereginde we şonun maşgalasynda hiçbirini maňa adresatly tarapyna aýtmadylar. Men bunu aýtmak zorunda. Meniň bilen yüz gelsin, yüzüne de men aýdyp bilerin onu. Ýöne meniň diýjek bolýanym yani şol senin aýdyşyň al bir adam ömründe ýalňyşyp biler, her kimem ýalňyşar. Ýöne ikinci gezek sen şu ýalňyşyny halka aýan etmeden eger öge çykyp hereket edersen senin demek ya sen ol men olaýyn Garajoglan bolsun, Azat olsun, Çemen olsun tapawdymyz ýok. Bizim eger ýalňyşymyz bar bolsa döwrümizde şo ýalňyşymyzy boynumuza alıp ötünç sorap hereket etmeli.
halkın önüne düşmeli. Ine şonda biz kazanýas. Biz häzir hiç haysymyz hissel edemiz ýok. Bolýa sen düşünüşipsiň, sen gürleşipsiň, owa sen unda näme edipsiň? Senin düşünjeň pikiriň. Belki bizim bilen bir ara gelip düşünşerse, gürleşerse biz onu da biz de onun ağzından eşitip belki bize ona bir belli bir derecede bir rezultat beribiliriz. Palajit ilmi, atrisat ilmi owa. Biz bir adamı berde onun maksadyny aýdan, onun niyetini ya onun döwürde eden aşyk kalan aýdan. Her estendadyna ananmaly murady var. Bir minut. Madem sen megerem sen dakazastva diýjek bolýanda tutup getir diýen. Bolýa al ýanyňa şonu hani üçümüz bile gideli. Men şonu şol adamlarla yüz yüze getireyim. Ine sen eşit dur da yanında. Meselem. Men onu yamanlajak olup yok. Men şol adamlarım şol döwründe şol Türkmenistanyň wezipeli yerlerinde işlen adamlar. Awraýly adamlar. Hatta Murat Kurbanow özü şolar bilen bile bir saçakdan oturup çörek ýen adam biri. Murat Kurbanow şu taýda näme üçin ele almaklarynyň sebebi de eger gerek bolsa nädip ele alıp öldürmek niyet edilenlerinin sebebi de şu taýda Murat Kurbanow'dan alıbilmedik ağırlarını şu taýda eger Murat Kurbanow eline ele geçiren bolsalardy aňyrdaky açylman ýatan işleri hem Murat Kurbanow'un üstüne yüklep ona zor bilen boyun aldırmak hem de Murat Kurbanow üstüne yeni başkalarını ele geçirmek maksadı vardı Türkmenistan'ın. Sen pikir etme o taýda dele yapılıp rafa kaldırıp koyuldu diýip. Sen Türkmenistan'a ömründe baran adamlar. Sen bir çıktın kayttın. Sen hazır Türkmenistan'a bir gir bakalım. Bir gir bakalım seni näme etjekler görünüp duran. Maňa diýen. Sana diýen. Sen wezipeden tutubilmezler seni. Wezipeden hiçem tutmazlar. Sen o taýda sen wezipede işlen adam der. Sen görüňär o näçe içinde çıktın kayttın ama seni kara propaganda, siyasi propaganda yaptın diye. Yok, vatan dönüyor. Mene aydom oturma. Vatan dönüyor. Mene hiç aydom oturma. Mene ele geçirdiler. Paramparça edecekler. Niyeti şol. Paramparça edecekler. Görünüp durana. Ondan sonra o televizyonda, YouTube'da bilmem yine näme de onu bunu görkezip onu reklam eden olup enha biz eğittik, enha biz beyittik. Ya yeter artık ya. Geçin yani bu işlerden ya. Geçin yani elinizi çekin. Ya edecek olsanız özünüz belli bir toparlan. Gidin edin. Ölýäňiz mi, galýaňyz mi, näme etseniz edin ýany. Näme gerek var? Başka adam orta sokup onu bir adamın maşgalasyna, maşgala azasyna ziyan ýetirip, onu öldürtürip, janyna hop bağlandyryp. Fabrikanda näme gahramançylyk medaly ya ona bir belli bir möçberde maddi kömegine de otýan sen ona ene taýagyp oglanjyk diýişi bilen boldy da. Huda saklasın indi o oğlanı kim bilsin näme boldu taýagyň içeride. Hal belli de ona son bildiredäli. Sağlığı yani ondan sonra kater ve ziyanı bildirer. Hani bakalım şonun nemesini özünde olsun da şolar. Nuğur da olya mı? Hova. Murat Kurbanow da olya mı? O Kanada'da oturan neke mi de olya mı? Hova. Haysisi şonun özüne ödep bir şey ödesin bakalım. Ferhat. Yine onduk azat o orta girip şonu kutarıp kalan. Huda saklasın. Tamam Murat fiyadiye. Demek Murat Kurbanow näme üçin adat sebäp bolup halat edýär? Sebebi ol oglanlar halal oglanlar. Ol oglanlar oda atýanlar halal. Şolar halal bolandan Allah'dan adat haýpay ýaly birini sebäp edip alyp çykdy. Nederet? Aman Muratov ýadýar. Demek Murat Kurbanow Istanbul'a gaýdanly bir düýje aýdanýar. Sizin pikiriňiz satçak bolan adam sizin üçin döwletaga düýji dädi. Ýok. Yani nitok ediyeci düýeciden beter ho. Düýji kim? Düýji peşkada däl. Şol işlerde düýji peşkada däl. Düýji şol kärisin aýdyşaly warryk watyr. Hiç ýyly rolu, hiç ýyly efekti, hiç ýyly şoň nemesi ýok. Şu görüşde. Diňe adamlar oda atmak, soňa mediýanda ýok. Kime kömek etdi? Tutturan kaýsa adamna kömek etdi. Nädip kömek etdi? İllen dokumentini, 10.000 dokumentini oňaryp berjek diýip alan pullary näme üçin ýerine bermedi? Bir näçe $1000 bilen awraýyňy pesetmäge degýärmi? Ve şoň töwrüňden adamlaram şeýle. İllerden dokument düzedip berjek diýip pul alyp,
Şo bir näçe ming dollara awraýdan gatjaňyz. Bir näçe ming dollar göreňizde siz wyjdanyňyzy hemme zadyňyzy ütkü satjaňyz. Onda size bir milyard dollarlyk büdjeti bolan bir milyarlarça, trilyonlarça döwlet ananırsa onda näme siz? Bir ýeriňizi wurup gidersiňiz onda siz. Yo, o taýda Ya döwlet o taýda senet Kurbanova garşy görülen taýýarlyk diňe düýeji bile baglanşyklar. Düýejiden başga da köp adam o taýda. Şul işin içinde men size aýdaýyn. Her 6 adamdan 5 adam rejimiň informatory. Bak agenti diýemo. Informatory, şuwulçysy diýen. Her 6 adamdan 5'si. Galandan özüňiz bilin. Evet. Doğru, ben Türkmen döwletaga habar bilen güýç gerek inşallah yalançy, yalakalyk söýýän adamlar da ýuwaş-ýuwaş azalýa ýöne puly baýlygy söýýän köp. Bu geçen wakalar netije uly Muradaga ýurdun prezidenti bolan ýaly görýärler, görükler ýöne çykdy. Gaty dogry. Gaty dogry. Murat Gurbanow üstünlük kazany berse, öňe gidiberse derro näme etdiler? Murat Gurbanowdan hiç ili näme tapanoklar? Hiç ili kemçilik tapanoklar? Näme diýerler? Döwlet baýhanyň kanalyna gitdi, Döwlet baýhanyň kanalyna çykyş etdi. Hawa, ine şu gün men kanalyma gelip şahatlygam çykyş etjek diýe. Hawa, onda şahatlyk assynmy? Türkmenistanyň rejimi çağırıp assynmy? Assynmy? Daragaçyna ya atsynmy? Gülle bilen. Bu bolşuňyz nähili? Inne häzir şu tesvirler bilen jemläli Rozwaytene ýadatdyk 2,5 saata golaýlak gelýär. Men tek saatlyk bilen hem efir etmeli. Ýadatmaň meni. Başyndan tutsoň soňuny aňsat alyp bolýar diýip düşündiler. Olam başa barmady. Gaty dogry. Gaty dogry. Gaty dogry. Murat Gurbanow rejime satjak bolanlar öz töwereginde Murat Gurbanow ulanjak bolup ulanyp bilmän. Häzir Murat Gurbanow'a tökme datýanlar. Öz töwereginde Murat Gurbanow ulanyp bilmän soň, Murat Gurbanow'dan aljagyny alyp bilmän soň, häzir Murat Gurbanow'a düşmançylyk edýän adamlaryň hemmesi şol dillişiň içinde. Rejimden 5 manat han tamaş olar. Indi pikir edin. Rejimden 5 manat han tama bolan adam nädip aktivist, nädip opozisioner bolýar? Nädip görüşüji bolýar? Bular Murat Gurbanow satjak bolurlar aho rejime. Protest bahana o taýda. Esasy o taýda edilmeli zat Murat Gurbanow satmakdy. Ýöne Allahjan gorady. İçerik düşen oglanlaryň gorady. Azat Haýtbaýew adwokaty olarak çykdy. Inha halal bolsoň. Allah şey dip goraýa. Ine şundan masal alın. Näme diýe? Aýly akşam Rozway Murat Gurbanowyň Fransuz buýuk firmasy bilen baglanşygy barmy diýe. Men olar barada men Türkmenistanda maglumat almak halken bir elimde olar ýaly ýokary bir näme ýok, tejribem ýok. Buýuk firmasynyň ara baglanşygy barmy ýokmy? Elbetde gyzyklansaň o da belli bolup çykar. Ýöne men ol şahsy meniň işim däl. Onu gyzyklanmak. Onu gerek olsa halk sizin özünüz belki näme dip bilersiňiz, gyzyklanyp sorap bilersiňiz. Belki özü aýdar, özüne bir näçe sorak beriň, soraň ene şonda özü sizi hökmany suratda näme olan bolsa aýdar. Siz adamın öz geçmişinden sorak berip, geçmişini dillendirin, geleceğini özü dillendirýär şol adamı. Kim bolsa şo olsun, men olayın, döwlet olsun, başkası olsun. Kim şu bağışlarsınız, atanız fakir yok olan olsa da şu göründe yatan şonun hem geçmişini dillendirseniz gelecek özü çıkarya özünün geleceğini. Kim bolacağını, nähli adam bolup çıkacağını. Onu hükmen bir adamı menin ya devletin ya başka birinin karala oturmasına ya birinin onu övüp durmasına gerek yok. Bilýän olsanız yüzüne aydın kemçiliğini boynuna almadı mı Huda şonu özü getirer gör. Murat Gurbanow islenlik adam bilen islenlik platformada diskussiýa etmäge taýýar. Inha size de aýtdy, mundan beter näme etsin?
inni şu Devlet taýda Bakanı Murat Kurbanov arada Rozvay doğru diye. Men Rozvay goldayan. Rozovay gorlayan diye. Inni teret. Inni ýasaty, Böyle tesiri. böyle devlet geçelim. Başka Dur tesir. Dur Bizim esasy esas tesiri. temamız Awa temany häzir jemleýär. 6 mundyň içinde jemlemeli temany. Döwlet baýhan öň Murat Kurbanow barada sen başgaça diýädiň. Inni näme boldy? Sen birden Murat Kurbanowçy korayan diýe. Men öň Murat Kurbanowy hakykatan tanamokdum. Olam meni tananokdy. Biz biri-birimizi tanadyk. Biri-birimizi bilen düşünçdük. Ne men Murat Kurbanowyň düşmany, ne Murat Kurbanow men düşmany. Bir-birimiziň düşmany bolmamız mümkin näme? Tebigatyň kanunyna garşy. Sebäbi ol sensei adam. Her kim sensei bolup bilen o. Siz şu detali gaçyrýaňyz, gözüňizden gaçyrýaňyz. Şoň üçin böyle başka tema geçelim. Bizim Murat Kurbanow bilen öz aramyzdaky mesele keskin kılınç. Mundan biri kimde biri PR etjek bolýan bolsa, näme şonu etsin. Biz agdy O her kimin öz jogapkärçiligi öz boýunda. Hawa biz agdy berlik üçin, hak üçin, adalat üçin, watany goramak, hakikat üçin, halk bileşik üçin. Ana, hak bileşik üçin. Biz şu ädimi etdikmi? Vesselam. Üzümini iyi, bagwanyny sorama. Keskin kılıç. Rozwayakda meştada yine bir zat aýdyn. Men jemlemek dönem şunu aýdyn. İldeşlerimize esasen hem şu vatandaşlarımıza şunu aýtjak. Hormatly dinleyijiler, seredin Türkmenistanyň daşaryrda bir näçe halkara guramalary bar. O bir näçe meselem Erwet olsun, gowy olsun sizin öz pikiriňizde, öz düşünçeňizde men onu sizin nämeňize göre size näme dep beriljekler rezultat. Ýöne men size aýtmagymyň, maslahat bermegimiň sebäbi Kronika Türkmenistan var, Türkmen Helsinki fondunyň nämesi var, Täjigül Beýmetov we Farid Tuhbatulyň bar, Kronika Türkmenistandan Ozalky elçimiz Nur Muhammed Hananow var. Hana düşünşek diýseniz hana geldi Kärizip bar. Men şu taýdan size aýdotyn bir ara gelip hemmemiz bilelikde bir ara gelip eger düşünüşü bilmesek bul iş bundan 29-30 ýyldan bäri nähil dowam eden olsa ýene de şular ýal dowam etjekdir. Ýöne edýän işimiz bir-birimize pislik atarız, bir-birimizin sıpıcılığımızı aydarız durarız. Bitti gitti. Ene bu bolacak zat bu. Bizim edilecek elimizden gelecek zat bu. Başka edilen zatımız yok. Edilen zatımız yok. Yani hiç kim öz üstüne düşen jogapkärçiligi boynuna alacak olan yok. Ne için? Sen bir devletin raýaty olsan, hükman sen yönöke raýat olsan, senin bir jogapkärçiligi var. Sen şu toprakta, senin hakkın var şu devlette, şu toprakta. Sen şoňa bir jogapkärçilik ýeriň senen duýjak ol kimen bolsaň. Rozwayaga senem diýen zadyň Türkmenistanda işe girecek bolsaň 7 arkany bilip gel diýil, şal boldy diýe. Ya Can Doğan'ım, Muratcan, sen 7 arkadan soracaklar şu ozal doğru edin. 7 arkasını bilmem fakirler 7 arkasına şu farşi dokument hesap şu dövrde yok bilmedik ata bağalarından yazdılar. Olan boldu doğru etti. Kurban kulu eşek kulif eşek kulif iç özde yedi içi özü yedi arkasında bilyer mi? İç öz yedi diye ben düşünmedim. Kurban kulu eşek kulif iç öz yedi. Hiç diye, hiç öz nemetini bilýärmiş o diye. Şondan habar var mı diye. Hiç diye, da harp diye, Android ya yine telefonla gidiyor da olur yallah. Şoň üçin Rozway inni şu günkü söhbetdeşligi jemläli. Näme netije çykaryp mundan soň näme etmeli? Devlet näme netije çykar, näme etmeli? Bak, dinle, men şu taýda ýene bir geze gaýdym. Öňem aýtdym. Birinji oçura indi artyk bu zatlary öz etjek bolan işimiziň içerisinde we etmäge amala aşyrmak maksat edinýäs işlerimiziň içerisinde
daşardan başka birlerini pida etmegi ortadan ayırmalı. Birinci özümüzden başlamalı. Bu bir. İki, edilecek olan işlerin hükmanı suratda ortalığı birinci derece arasalap. Ondan sonra bu işte ozaldan baş koşan, yani profesyonalam değil, universal, yörite, şöyle işler oradan ozaldan iş alıp baran yaşlılarımız, yaş kişilerimiz olsa bile şolarla mastakatlaşmalı. Artık biz eteğimizdeki daşı döküya söyleyin, eteğimizdeki daş dökülüp kutalan yok. Edil kaptaldan yine bir yer getirip koyup duran yağlı. Bizim bu ediyen işimiz ne böyle? Bu ediyen işimiz dini anırdaki rejim parasının eline bazmoşuz döredip vermek. Bitti gitti. Yani dekabrın içerisinde geçer, bu yılın geçer. Görürsünüz oğlu gelir, ondan sonra yine 30-40 yıl yine devam edecek şu gidene çelini. Bu şol ozalkı bizim özümüz, öz elimiz bilen şu haramzadalara ömürlük prezident diyen, Türkmenistan konstitusiyasına ömürlük prezident girizilmeli diyen karar koldan mahalı yaşlılarımız, aksakallarımız, enelerimiz yine şu mahal biz yanlıştık. Şunu hiç kim hiçbir nemetmedi. Hiç kim şuna karşı çıkmadı. Karşı çıkarlarım şu tayda işinden vazifesinden alıp içeri attılar. Yok ettiler içeride. Yok ettiler. Ben bilene onu. Yok ettiler. İndi ne edildi ya bundan başka? Başka edilecek işimizi arasaydın. Ne mi? Biz o haramzadan elinde ulu güç duran, ulu güç mekanizma, devletin mekanizma, ulu gücü elinde şu makal. Cinayetçiliğin istendik bir görünüşünü pul ile ya basıp yatırıp bilecek adam karşısına çıkacak olotuz biz. Ne edip çıkmalı? Ha? Görüyen ya sen olsun ben olayım başka bir yere istendik bir ildeşimiz sosyal medyada, YouTube'da ya başka bir yere öz arzını açsa ya da bir sesi çıksa şu gece, şu saat, şu minutta gidip şunun maşgalasına baskı ediyorlar. Tokum ticine. Çünkü onların elinde en avantaj vazmonusu ne mi? Onun maşgalası var anırda. Yine bağır bolanı. Onların edecek zadı şu. Onların son sana karşı. Onlar anırdakları özlerine koz edip oynayarlar. Biz artık bu zatları anırda öz tokum ticimize onların elinde pida ettirmeye bir kenara koymalı da hani maslahatlı bir fikire yola gelmemiz gerek. Bolmasa bu zat bolmaya devlet indi yine devam edecek. O şu makalaçıyan 28-29 yıllar devam eden olsa yine devam edecek. Eğer gidişat bunu görkez ya. Bak şu anki alıp baratan hareketlerimiz hemmemizin dine birimden bahsedi var dem yok mu? Hemmemizin hareketimiz şunu görkez atıyor. Görüyen ya hakikat için can alıp can verip yürüyen sağanalı adamları var. Haram için. Haramın rejimine karşı. Haramın rejimiyle bilelikte yol yürümek ve avre kazanmak için neçe milyon halk köpelip var ya. Hakikatçilerin üstünden daha artık macım. Görmedin mi ene? Ben ön ettim ha kargoçuların bari Türkmenistan'ın rejimi tarafından yönlendirip dur. Kurutu dediler otur. Türkmenistan'a barayan yüklerin hiçbirinde korona yok, infeksiya yok. Ama adam bassa infeksiya var. Bu neyli zat? Bunun hiç aklı gelen yok mu? Hiç kim aklı iğnemeden yok mu? Yerine gelen yok mu? Yine sonunda ne oldu? Kargoçuların özleri tutup şuları maşiniyle basıp eltip vurup yencip arka kapıdan içeri girgizip ne ettiler? Köşede maşine kaktırıp bıçaklap enesini atasını bağırsını ne gidip yatırlar. Hani bol ya bu ne bunun netice sonunu görüyoruz. Yine biz cinayet işlettik. Yine cinayet işleyenler suud ettiler. Yine biz suud ettik. Yine siz suud eden olsanız yine birader 6 ay karışan. Eden suudnamanızın içerisinde hanışoların haysi birine ne derecede sizin gücünüz yetti. Ne derecede siz şu konsolosluğun adımlarını şu yerde Türkiye'nin içerisinden İstenmeyen adam hükümünde çıkardıp biliyorsunuz beni 6 ay geçemem şunu takip edecek şunu. Eğer şunlar edebilse ben istendiğinin ayağını aşağını öpecek. Ben söz veriyen şutaydı. Ben boşuna etmedim. Pırton dom oldu bu. Siyasetin içi pırton dom oldu bu. Haysının kanalına seyretsen bundan buna ılgaşıp görürler. Durun ho. Küntü olsanızdan durun bir yerde durun. Bir kanalda durun. Küntülere bağışlarsan şu pulunu ver diye gelmesin.
bir gece hoşlaştıran sen diye. Bitti gitti. Ayal maşgala olsa erkek yaldır. Ya bizim ne erkekliğimiz belli oldu, ne ayallığımız o. Birbirimizin götümüzü açıp yatıyor ya bular indi. Pul kutar çünkü pul gelen yok. Yani pul. Çemen bunları kesti puldan. Çemen yok etti bunlar. Yani şu puldan emmesini kıstı boğazını. Gördün değil mi? Yeter artık yani. Artık yani yeter devletcan. Belki düşüneceğimiz dengelmenler bağışlarsan yani ne mi diyelim başka? Yo berde hukman döwlet baýanyň düşünjesini kabul etmeli, şoňa görä hereket etmeli ile zat ýok. Görüp Yo indi otursun. hazır berde. Herkimiň Şular öz düşünce. düşünjesi Berde şunları. esasy maksat agzybirlik. Halk we watan şu wagt bize mätäç. Biz öz watanymyza eýe çykmaly. Yok Biz şurada hazır bir öz zat. geleceğimize, gelecek nesillerimize eýe çykmaly. Sözünü böldüm Döwletcan. Bak işte bir zat belli geçen. Biz hazır şu tayda näme etdik? Birazcık efirde birazcık yani sporunu yani hareket ettik de. Bizim sporunu hareket etmemizin sarona senin için bir adam Umut oluylar, benim için Ervet oluylar. Men Ervet tarafını suud edecek olan, sen Gow tarafını suud edecek olan yöne adam sarona kim olsa bir adamı biz hökman suratda bir arada şonu bir ara gelip selcermemiz gerek. Bir adam karalamak değil. Maksat selcerip şonu doğru yolla, şonun bilen bile yürümek niyeti bar olsa şonun bilen bile doğru yoldan yürümek. Düşündün değil mi? Ene Murat Kurbanov diyen şonu öz aytmadı mı senin gepleşinde? İslendik adam bilen her türlü İslendik arayet her İslendik kanalına geliven bilir, gidiven bilir, onun hakkıdır, düşüncesidir. Ol bize kızıvan bilir, söğün bilir. Yöne biz şonda da diye öz dili bilen attı. Ne emetse de ne mi koysak da edip bilsek şonun dilini tapmamız gerek diye de. Ayttı mı aytmadı mı? O siýasat dili ýaşaňy, diplomatiýa dili. Ayttı şonu. Şonun için onda özem şonu etmeli. Ene men şonu öznem aýdym. Men çemenden gürleşecek oldum. Çemen ağzına gelen hapa sözleri ayttı. O meni çemeni bir ortada durup çemenin sözünü bana dinletti. Meninkini ona dinletti. Olan belli sar ona kimem. Olan kimliği o gerekten yöne. Kimem bolsa şu Murat Kurban şunu dese selcermesi gerek. Vaktinde şonun öz toparındaki adamlar çemenin ağrayını bir köpük ettiler. Özü bilen birlikte. Ama indi. Ne oldu? İndi ne oldu? Şol özüne çemeni yamanlar adamlar indi öz tövrəğine yipi çizdi. Daşına ip sardılar. İndi ne oldu? Ne oldu indi? Döwletcan men sana kara diyenim bilen senin kara tarafını men hökmanı suratda görkezmem gerektir. Senin karan bolanı bilerim. Senin şu karanı men hükman suratda ya sen benim karamı siyirip süpürmeli ya ben seninkini siyirip süpürmeli. Şonu bir zat doğrulamalı biz. Üstümüze kömürek giyen bilen o kara görünmen durmaz diye fikir etmeli değil mi? Seredinde o beyleki prokuror, karalovçu neyle saldırıya indi? Neyle saldırı? Doğru mu yalan mı? O ne mi? Häle aýdyp geçdik o zatları. Näme üçin edilýänini, gerek yok artık o. Dile getirmeye gerek yok artık. O gaýtalap oturmaga gerekkä Rozbay Jemlali. Şu taýda gowy tesvirçilerimiziň biri şu Iosif Stalin häle bir soraw sorapdy. Tema değişi bolmansoň jogap bermedim. Gepleşiň ahyryna men jogap berýän. Adam siz näme pikir edýäňiz? Bu gelen Merkezi Aziýa döwletleriniň prezidentleriniň näme üçin jemlenenlerini diýe. Inni Iosif bir da üns ber. Şo taýda prezidentleň bile iki çäk ýa-da köpçüliklüğün duran suratlary bar. Ýazyk jestov diýe ýa-da organ dili, beden dili diýilen bir zat bar. Eger özüň başyň çykmaýan bolsa, başyň çykýan adamlara şol suratlary alyp iýber, psikologda tanışlaňda atlanma bolsa, şoluň beden dili näme diýe? Şonu sana düşündürsin. O taýda ýöne şöyle prosedura için üşen bolýarlar. Olaň hiç hili bilelikde edibiljek zady ýok. Olar bir-birini halamayan, ýigrenýän adamlar olar. Bir-biri bilen bäsleşýän adamlar. Orta Aziýadaky döwletler hakykatdan hem şolar ýaly bileleşip, birleşip zat edýän bolsalar,
Owansan olar ýalak oýunjak bolmazdy. Öz ýurtlarynyň içi oýunjak bolmazdy. Şoň üçin olar sen şu lakamyňdaky Stalin'in altyklary olan bary. Ýöne bir-birine malanok. Şoň üçin olar näçe duşuşda da ýygnak geçirse de netije ýok şolardan. Onların hemmesini edýän işi döwlet halk öz döwletiniň halky milletiniň behbudi üçin özara halkara gatnaşyk üçin etjek bir zat ýok. Kiçirak bir şertnamalary özlerçe kol çeker. Owa ara gatnaşyk Salam. Owa vesselam bitti gitti. Asıl maksatlary döwletiň owa ýyllyk gaznasyndan gelen pulu bir zat edip süsmeli da öz hasabyna. Owa süsmeli, ogurlamaly. Owa şonuň üçin owa şol maksatlary şol. O döwletiň merkezi banka öz elinde, o şu prezidentiň öz elinde bütün o gyzyly altyny näme barsa şolan öz elinde. Şonuň üçin olar islendik zat ne edip ýörler. Şu taýda näme diýe? Ägir ýene kompýuterden başlady. Döwlet konsulunklary bastyrýas diýe. Bastyryp bilermi Nuri? Eger men gürlemäň näme gürle diýeňiz meni. Bolýa näme Döwranbek. Nuri dine öz göresin. Hawa, ýok olam şeýle Nuri öz nemelerini getirip biler şolaň ýerine. Öz adamlaryny. Kuratorlar. Öz kuratorlaryny, ha? Maşallah. Hani doğru işleşmek için İstanbul'la öz öňüni açmak için öz kuratorlaryny getirip biler. Aňyrdaky salam aleykum adamlaryny aýdar, ene Nuri indi bular goýberjek. Indi bularla bir arada bolup bilersin. Hereket edip bilersin. Gow oýun oýnadyňyz. Ulan hemmesi Murat Gurwanowy tutturmak üçin tutturup bilmediňiz. Awa. Inni başaryp bilmediňiz, şoň jezasy höküminde de siziň kuratorlaryňyz gelýär. Şo taýdaky şol işi amala aşyryp bilmedik, nalaje deýin. Konsulxana işgärlerini biz işden alıp inniki gedege şol işi başaryp biläjek diýen adamlarymyz ertip goýýar şo taýda. Ýene de bir synançyň. Inni Murat Gurwanowy tutup bilerim käňe täze adamlar bilen. Ýene de bir synanç görüň diýmek üçin oýnanylýar berde. Mekruwanda ýene 3 sagada goýlap gelýär. Bagyslan. Gezek o içeri girende 3 dişin düşüler ýaly ýene bir başga bir raýat tapyň diýip aýdar ýaly. Görersiň. Awa. Görersiň towetdi mesakpyrlar daş etsin. Men saňa hiç şeýle goşulanmak, türkmenler hiç haçan agdyr bolup bilmeýän milletiň şular ýaly taryhy, şular ýaly sunmaty, şular ýaly edebiýaty bolýarmy? Keskinňiz. Senem mara o Mongol tatarlardan galan propagandany ýöne gaýtalak ki dotyrsyň türkmen birleşenok, türkmen agdyr bolanok. Türkmen hemme adam edip bilýär. Yok keskin. Ya bir-birimiz tanamyzoktuk, bir-birimizi çekeleş gördük bir-birimizi bilen Murat Gurwanow bilen. Düşünçdük Murat Gurwanow bilen. Agdyr tarapyny halallyk üçin birleşdik, birleşip bolýar. Näme üçin bolmasyn? Agdyr bolup bolýar. Hak bileleşi wa inha. Ine Rodowaýam şu hak bileleşiginiň düýbün tutan adamlaryň biri naşy. Men 100% Rodowaý bilen bir pikirde däle. Görüp otursaňyz da. Hemme zat gözüňiziň öňünde bolupdy. Biz teatr oýnamyzok berdi. Biz bir pikirde däle biz. Ýöne biz ýagşy niýetde. Ýagşy umytda. Şoň üçin eger siz hakykatdan hem siýasat bilen gyzyklanjak bolsaňyz, diplomatiýa bilen gyzyklanjak bolsaňyz, şoňa görä hereket ediň. Ol diplomatiýa bilen siýasat bilen gudaçylygy bir tutmaň. Jurnalistika bilen gudaçylygy bir tutmaň. Döwlet keskin kılıç bu tarapyndan indi munyň bu yazan sözünü beýleki bir tarapyndan biz analiz etmemiz gerek. Häzir şol bolýan wakalardan mysalar aýdýan biri ýa döwlet sen şu häsiýetiň bilen türkmenler agdyr bolmaz. Özüň sen 4 tarapy tökmadatyp şeýgaralyk öz karakteristikasyny, öz terjime halyny
Bana verecek bolýar. Bolýar. Vay vay vay. Koýar geçsin. Ha. Tügeleme. Keskin Kılıç'ın yani kaydan şu sözünü beýleki bir tarapdan hem analiz etmemiz gerek. Näme şin diýende bul häzirki, yani häzir için dowam edip duran ýagdaý bar ya. Şonu göz öňüne alıp bul oglan şunu yazdy. Indi elbette bul türkmeniň ozoldan geçmişten gelen tarihinin içerisinde ýaşan däl. Duýany olup biler tarihte, okanlary olup biler tarihte. Indi tarih hem her bir tarihçi hem her ki. Yani şu tarihte meselede yaman köp ýalňyşlyklar bardy. 50 kalam tutan islendik bir adam özü bir goşky ýazsam bolsam bul ulakan bir şahyr birini tarif eder. Ya bir wakany ýazsam bul özü üçin bir tarihçi bolar. Yani kalam tutan her kim öz barmağını, kalam tutan barmağını kireyine verdi adamlar. Şunu hem bir göz öňüne getirin. Göz öňüne getirin. Tarihi yazan öýden tarihi şol döwürde ýaşan adamlardan duýjak bolun. Şolar özleri aýdýar size. Şol döwürde tarih näle bolan, näle ýaşan, näme iýip, näme için, näme geyip, näme degiştiren. Owa. Şol döwürde eneleriniz, atalarınız, babalaryňyz, mamalaryňyz nähil derejede ýaşan. O näle şertler bolan. Diňe kitapdan bir zat yazılmış diýse, her kim bir özü üçin bir zada unutmamyza gerek ýok. Ruhsat verseň men ruhsat näme deýin? Döwlet siziň pikiriňiň garşysyna giden şaýka bolýarmy? Rozbay men bilen pikirdeşler. Men bilen tapawutly pikir edip otur. Men Rozbaya bir zat diýdimmi? Siz tökme atýan. Siz görüp bilen bize atýan tökmedini, şyltagyny gaýtalaýaňyz. Şolon ady bilen gürleýäňiz. Şolon adyndan gürleýäňiz. Onuň sizem şol şagal sürüsüniň bir agzasy ýaly görnýäňizdi. Onu näme diýmel? Men siz görünmok, tanamok, sen adyň, zadyň, hiç zadyň belli däl. Sistem 32 diýe. Aw. Adyň belli däl, sanyň belli däl, hiç zadyň belli däl. Näme diýin? Doňuz bolup düşür görme. Bular Karacaoğlan'ın eline veriyor, özü cevap berýär der. Buların eýesi var Karacaoğlan. Bayramhan Şarif Döwlet ağa şu wagt Murat Gurwanow tutturmak üçin protest geçirdilermi? Düşünmedim. Esasy iň uly ganarar, iň uly pul syla Murat Gurwanow tutturmakdydy. Iň uly. Oň daşyndan hem bir topar reklamalar, reytingler, zatlar ba. Ýöne esasy uly balyk Murat Gurwanowdy. Ýöne başa barmady. Murat Gurwanow kimin kimdigini düşünür, kimin özünü dodağa düşürjek bolup şu zatlar edip berenni görür, düşünür, görünür, düşünürnür dip men umid edýän. Eger men Murat Gurwanow tanan boldum hakykatdanam, eger men adam tanap bilýän boldum, Murat Gurwanow kimin kimdigini gördüşdaýdy. Wagt görkezler galanam, howlukma. Jemige temmeda da taýýar däl, adamlary psikologik taýdan taýýarlamaly. Her hakykaty gawat gelen wagt aýtmaly, wagty gelen aýtmaly. Halky taýýarlap aýtmaly. Yüregini halkyň bökdirmeliler, yüregini ýarmalylar. Aýtdym, başga näme diýe? Arslan Muradow, sag bol Arslanjan, hoş geldiň. Senem soňuna geldiň. Agam sistem 32-iň mobilinde ýalňyşlyk bardyr, virus geçendir diýe. Sag bol, Cennet Çakmak, salam. Menem şonu tanamayan Türkiýede müňlerçe zagran pasporty bolanlar bar, ýa zagran pasportyny ýitirenler bar. Biz Türkmenistan watandaşy dälmi? Näme üçin aýrymçylyk ýapýarlar? Bu tema şu günkü tema bilen baglanşyklar. Bu temada da biz aýdyp gelýär. Azatlyk radiosyna näçe gerek gelip sual etdik. Näçe gerek? 3-4 ýyllap şuň üstünde işledik. Boljak zat däl. Şoň üçin absurddan bir näme netije garaşyp bolanok. Halka peýdaly. Şeylere cevap verelim Cennet'e. Şu Cennet'in şu pasport meselesi var adı. Nesip bolsa men Türkmenistan'dan käbir şu mesele bilen käbir ýolbaşçylar bilen gürleşjek özara tanadyklaryňyz bilen.
Şo taýda şol köne pasportlar bilen veya şu taza aran pasportun öňküsü dolarlarda şu an ýörete näme düşünýärler öz arasynda. Bundan soň olar näme etjeklerke? Şolar barada bir eger elimize bir maglumat alabilsek, şu temada da hökman bir gün bir material taýýarlap, ýani näme ders, halkyň dikkatyna ýetireriz. Nesip bolsa. Maksat Nuri Bayhan ve Rozovay, salamu aleyküm. Armanda bar bol, sağ ol, ömrüňiz ok bolsun. Rozovay öň aýdypdy. Rejimi işleyen adamlar barada. Hakyky dogry bolup çykdy. Biz hakyky dogry bolmayan habar beremiz. Sağ bolsun, hakyky siz halky goraýaňyz diye. Biz gora bilemiz ok, biz gorajak bolýar. Gora bilsek fırsat veren yoklara. Gora bilsek munça nadan bular ýaly eden etip görmezdi. Onna şunçu ýerde şunki efirmidi jemläli. Rozovay Rozovay tanaýanam köp Rozovay tanamak aňsat, Rozovay halkyň öňünde. Rozovay köp ýyllap Azatlyk radiosyna ýurdun içinde habarçy bolan. Ştatdan naşary. Soňam taşary urtada Azatlyk radiosy bilen işleşen Kronika Türkmenistan bilen işleşip ýör. Taşary urtlardaky Türkmenistan bilen baglanyşykly neşriýatlar bilen işleşen Türkmenistandan gönümel islenlik habary alyp, islenlik habary tasdiklady bilýän halkyň ynanýan adamy, halkyň informasiýa berýän adamy. Indi siziň özüňiz pikir edip görün. Halk şolar ýaly zulmyň, diktatorlygyň, jellatlaň gol atsyna şunu edip bilýän bolsa, onda Rozovay şup bölenmeli adammy. Biz hakykatlara aýdýan bolsak, onda biz hakykatdan agent, biz rejimi işleýäsmi? Bu her zadyň bir logika diýilen bir zat bardyr. Aleksey Simolin näme diýe? Sadyk Kargo Azatlykda gezip ýörum diýe. Hey, bolmanda hazır näme de geçsin. Şolaň arkasyndan peýdalanjak bolýardy. Ol oglan men gatky tanıýam. Onu. Onu gatky tanıýan. Şöyle onun şahsiýeti barada hali bir gaty bir ullakan bir näme material taýýarlap şu efirde bereriz. Nesip bolsa. Bolýa, onda şunki efir ustaýda tamamlalyň. Rozovay köp sag bol. Öz garaýşlaryny. Senem sag bol döwlet. Ýa-o ömrüňiz bolsun, näkwan doňlar ilhaşylar ýaly diskussiýa etmeli. Rozovay bilen biziň düşüşmeýän ýerlerimiz bar. Baky bilen hem düşüşmeýän ýerlerimiz bar. Ya ekrana çykman ýöne şeýle gürrüňdeşlik edip hak bileleşiginiň içinde il gün bäkwitli, hakykat üçin, halallyk üçin bililikde görüşüp ýörenim bolsa, öz aramyzda düşüşmeýän ýerlerimiz bolup bilýär. Bize düşünüşüm zow. Sena men pikirimi gollaň ok, sen men ýaly pikir eden ok diýip biri-birimizi öýkekin edip ýa biri-birimizi paltalajak bolup durumyz ok, ina görüşüňiz ýaly. Şoň üçin men belki ýalňyşýanlaryň, belki Rozovay ýalňyşýanlaryň hemme zady wagt görkezler ýöne men hem Rozowaýam. Ýalňyşymyzy kabul edip ötünç soraýa bilýän adamlar. Şo ýadyňyzdan çykarma. Azat barada men ýalňyş duýan olsam, ýa seniň aýdyşyňdan sen şeýle duýdum diýdin. Onda men dedim, gönüşli efirde Azatdan ötünç soraýan dedim. Meniň üçin aýyp däl ol. Meniň üçin ululuk ýa kiçilik hem däl. Men ýalňyşan olsam, men şol kimem bolsa meniň karşymda, ulu bolsun, kiçi bolsun, wezipeli bolsun, wezipesiz olsun, tapagy ýok. Meniň şahsiýet diýen boynuma düşen borjum ýalňyşym üçin näme etmeli, ötünç soramaly. Bitti gitti. Men Azat sizin öňüňizde soradım. Yene soraýan. Meniň şoňa aýdan zadym ýalňyş bolsa, bakın yene aýdan ötünç soraýan. Azat meniň doganym däl. Azat meniň ildeşim, meniň raýatym, meniň watandaşym. Bitti gitti. Azat bilen gürleşimizde Azat ýagdaýy gürrüň berenne Azat suwutnamalary ýyzyna hemme faktlar berdi. Ýöne men Azada da şonu aýtdym, şu taýda da Azada aýdan zadym gaýtalaýan. Suwutnamasyz men Azada ynanýan. Azada diýdim, sen bir zat aýdýan bolsaň, suwutnamasyz men saňa ynanýan. Sebäbi epesli wagt bolup bile işleşip ber. Men diýdim, suwutnamasyz ynanýan adamlaryň biri sen Azat diýdim şonu. Şonu diýsem Azat maňa bütün ses ýazgylaryny, zadyny, hemme zadyny görkezdi.
bütün şol nemeni kriminologiýasyny görkezdi. Şogunky bolan wakalan gepleşikler. Indi çıkıp öz aýdar. Men aýtjak gel. Çıksın öz aýtsyn, gowlaşsyn, sesi gırık, sesi zady düzelsin. Adyň özü çıkar aýdar. Aýtmasa da özü bilýär. Öz biljek işi. Adat bilen Murat Kurbanov isteseler bililikde diskusiýa edebilýärler. Men ýönkü bildirişde de aýtdym. Kurbanov aýtdy, islenlik adam bilen diskusiýa edebilýän idi. Adat Gaýtbaýewiň saglygy gowlaşanyna sesi düzelenne çıksınlar, diskusiýa etsinler. Biri-birine hormat çäkde. Hiç kimi hüjüm etmän, şahsyna hüjüm etmän, edepli, ekramly diskusiýa edilsin. Messalam, her kim öz elinde näme bar bolsa aýtsyn. Halkam şundan gowy özüne bir sapak ders çıkarsın. Ana boljak zat şu. Şoň üçin. Mehriman doganlar gaty uzaga çekdirdik gene 3 saat ýaly bolly bagyşlan. Türkler hakkınızı helal edin diye. Razi bolun, aýplaşmaň, bir çemçe kanymyzy geçirin. Ömrüňiz uzak bolsun. Cennet çakmak ýagdaýyna düşünýän bu temany Rozabaýyň aýdyşýaly biz aýratyn tema diýip alars. Şu gün İstanbuldaky ýagdaýlara Rozabaý öz penjeresinden, öz tarapyndan baka berdi. Tarihte baştan geçiren şayat olaryň wakalaryndan uğralyp özüçe şuň nähili düşünýä, şuň netijeleri halka nähili ziýan beripdiler, häzir nähili ziýan beripdir, şu zatlary düşünürdi. Rozabaý bilen düşünşmeýän ýerlerimizden boldy, özüňizem gördüňiz. Gaýtadan görjeklerim görürsüňiz. Şoň üçin esasy hoşmeýillik bilen diskusiýa edip bilmek. Rozabaý bilen bizi birleşdirýän zat näme? Hak, halallyk, arassalyk, adalat. İl günüň bähwidi. Şoň üçin Rozabaý bilen biz şey dip tapyşyp dost boldyk. Eginneş boldyk, göreşdeş, yürekdeş boldyk. Men kellämen anýan Rozabaýa. Namysymy, maşgalamy hemme adamyny anýan. Rozabaýa maňa any bilýär. Ýönüp aramyzdaky düşünşmezlik diýmek ol biziň dostlugymyza, adamyza ziyan etjek, täsir etjek zat däl. Biz şunu düşünmeli. Diskusiýa, dialog bolmaly araňda. Düşüşmeli, pikir alışmaly. Bilmeýän zadyny biri-birine düşündirmeli. Pikirini çakışdyrmaly, çaknaşdyrmaly pikirini. Şey dip ýitelmeli, şey dip düşünjäňi kämilleşdirmeli, ösmeli. Şey dip. Şoň üçin eger mümkin bolsa düşünşek bolun, adamlar tanajak bolun. Tanışjak bolun, düşünşek bolun. Gayrat edin. Toýmuza gaýsyn. Yeneki efirlere senni saatlyk bilen hem efir var 22:30 Ýewropa wagtynda 23:30'dan Türk wagtynda ýalňyşmaýan bolsam. Şeýlemi Rozabaý? 23:30 diýip ýazypdyr näme? Men seyretmedim abi. Ya 20:30 mu? 20:30 bolsa ýene gelýär wagt. 20:30 Onda dowam edibermeli bolýar. Arany kesme. 22:30 olmalı. Yani Türkiýanyň wagtyna 20:30 bolanda 11:iň ýary bolýar. He, onda bizde 9:30. Ýene bir sagatdan da. Orada umid edýän sen de bir diýjin al. Men umid edýän maşgalan bilen güýmen. Saatlyk aýdyşýaly faktlar bilen geler, hakyky faktlar bilen geler. Elebeli gurrunlar bilen ýöne nähili gelse gelsin, näme diýse diýsin, sabr bilen diňle. Media diýmek, metbuat diýmek, press diýmek karşılıklı pikirlerim getirip görkezmek diýmek, balansy görkezmek diýmek. Şoň üçin şatlyk näme diýär? Şatlygymy diňläp görelim. Şol maksat berdi. Şatlyň reklamasyny näme? Şatlyk reklam edýän kanallar näme? Şatlyk reklam edýän kanal başga ýerde. Bir tesir ýatdyrýan men ýene şol näme girjek gel. Şoň üçin şunluk şu taýda tamamlalyň. Rozabaý köp sag bol, gyzylan gymmatly wagtyň aýryp geldiň. Öz pikirlerini, tejribelerini
adamlar vatandaşlarımız, bir güne vatandaşlarımız orada atılmadı ýaly paýlaşdyk. Köp sag bol. Awa, Selam, galan selam, atlanan Döwlet. Mehmet Nuralp Görkezer, Taňry ýarkasyn. Ýakrybanda onlar ýene bir Aýarlanýar. sagatdan saatlyk bilen efirde duşuşýança köp sag bolun. Saatlyk bilen efire eger saatlyk hakykatdan da eline bir subutnama bir zat bolsa, şo subutnamalara garşy meňem elimde subutnama bar, men şonu aýtjak diýip efire goşuljak bolýanlar bolsa, olaram goşup bilýär. Ýöne sögün men edep ekran bilen diplomatik görünüşde özüňi alyp barmak şerti bilen. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Eger biri men birden şu sepi paýlaşaýsam, adany zatyny ütkedip, haramzadalardan biri gelip provokasiýa etjek bolsa, men kesip syňýan, soňa maýplaşma. Demokratiýa zat diýseňiz, o demokratiýa däl. Olar agyna gelenini etip bermeli. Şyltak atyp, tökmet atyp, 5 şaý üçin özüni satyp, halkyny satyp, watanyny satyp, onuň olara çäre görmätiňem biz günäkär bolýas. Why demokratiýa? Demokratiýa şu wat ýadyňyza düşýär. Şoň üçin toýda görşeliň sag bolun, ýene bir sagatdan Gönü ýaýlymda, Gönü efirde Türkmenim kanalyna saatlyk bilen göreli, bakaly, nähili tarihi faktlar bar saatlyň elinde. Saatlyk näme diýe? Habary saatlykdan alar. Ýene bir sagatdan. Häzirlikçe onu goşuşamak. Nowatak efir etjänni Allah ýaryňyz. Rozbay Taňry ýalkasyn toýunda aýtsyn köp sag bol. Sag bol. Saňa da Taňry ýalkasyn. 19 şeýle diskussiýaly meseleleri halka aýan etmegimizde uly peýda bar, uly hyzmatyň siňe döwlet. Şoň üçin biz arada kim nähili şikayet edýän bolsa, nähili düşünýän bolsa, goý düşünjesi özünde kalsın. Biz onun için negatif bir hereket diye negatif söz aytmamıza gerek yok. Onu Allah Taala'nın özü öz düşüncesine, öz pikirine göre cezasını koyuşol bir varın özü versin. O yöne biz hak üçün, hakikat üçün, adalet üçün, halk birleşik üçün elmide ama şu yoldan ayrılmalı değil. O kim neyre kanala çağırsam hiç mesele değil. Barmağa mesele değil. Düşünüşmenlersin. Çıkarsın kaydırsın. Yöne birbirimizin bu şekilde şırtık atıp durmamız hiç kime de indi artık gerek yok. Her kim öz etendeki daşı döküp bitirmeli, yeter artık yani. Yönüköy vatandaşımızı, raýatymızı başka bir haramzadaların elinde pida etmelik. Onun hem geleceği var, maşgalası var, en atası çağaları vardır. O gelecekte öğlenecektir. Durmuşa çıkacak kızlarımız vardır ya durmuşa geçen tutulalan arasında ene çağaları, kızları olan eneler var o tayda. Onlar da gelecekte bir arzuları vardır. Yeter artık yani onlar pida etmemize gerek yok. Şunun için hemmemiz adamlar, dinleyiciler katı doğru düşünün. Näme hereket, näme iş etjek olsak akıllı, maslahatlı, düşünşüp, maslahatlı biçilen de onun kıskası olmaz değil şeýle. Şu zatlar hemmesini yerliginde başarıp bisek, yeňilmejek, alınmajak gala yok. Aşılmajak dağ yok. Ýöne biz bu şekilde hareket edersek gaýtam aňyrdaka himayet edip duran ýaly bolýas. Men şunu açyk aýdaýyn, galana mene halkyň kararym halkyň indi. Bolýa adamlar sag bolun, Taňry ýalkasyn. Birazcık nämetdik ýöne gen görmäň. Dogry düşünersiniz diýip mene umid edýän. Bolýa Döwletçan, sen de sagaman bol. Sag bol. Ýene ki efir etjänni Allah ýaryňyz, hoş wagtyňyz. Aha, bolýa sagaman bolun.